Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdyda baqly tarap ýurdumyzda hem täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmegde başlaýar. Şugun hormatly prezident we Serdar Berdimuhammedow ministrler kabinetiniň giňişleýin mejlisine geçirdi. Onu ýurdumyzyň halk hojalygynyň puduklaryny şöýleňe geçen 6 aýyna alınıp barlany işlerini jemlendi. Şoň ýalamy prezident maksatnamalarynyň we ýurdumyzda durmuş ykdysadyny ösürmek boýunça kabul edilen beýleki maksatnamalaryň ýerine ýetirilişi ara alınıp maksatlaşyldy. Şeýle hem şöýleň ikinji ýarmy üçin wezipeler kesitlendi. Salam, hormatly ministrler kabinetiniň agzalary, salam, hormatly adamlar. Biz şu ministrler kabinetiniň giňişleýin mejlisini geçirýär. Mejlisde ýurdumyzyň ykdysadyýetynyň pudoklaryny şu ýylyň geçen 6 aýyna alınıp barlan işleriň jemler. Şonuň ýalyna prezident maksatnamalarynyň we ýurdumyzy durmuş ykdysadydan ösürmek boýunça kabul edilen beýleki maksatnamalaryň ýerine ýetirilişini ara maslahatlaşar. Şeýle şu ýylyň ikinji ýarmyna öňümizde duran wezipeleri keskitler. Ministrler kabinetiniň giňişleýin mejlisine Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň wekillerini, welaýatlaryň häkimlerini, ýokary okuw mekdepleriniň rektorlaryny, gazetleriň we jurnallaryň redaktorlaryny hem de beýleki ýol başçylary çağırdyk. Biz ministrler kabinetiniň başlygynyň ornmasarlarynyň, aýry-aýry ministrleriň, welaýatlaryň häkimleriniň hasawatlaryny dinlär. Olaryň alyp baran işleriniň netijelerine baha berer. Hormatly prezidentime de ministrler kabinetiniň giňişleýin mejlisiniň gün tertibine geçip, ilki bilen Mali we Ykdysadyýet ministri Serdarowa söz berdi. Ministr döwlet we ýerli budjetleriň ýerine ýetirilişi, şeýle hem mali budjet ýasatynyň ileri tutulýan wezipelerini üstünlikli çözmek maksady bilen ýylyň birinji ýarmynda geçirilen işleriň netijeleri barada hasabat berdi. Hasabata görä döwlet budjetiniň girdiği bölegi 100 ýarym göterim, çykdyjy bölegi bolsa 98,7 göterim ýerine getirildi. Yerli budjetleriň girdiği bölegi 100,4 göterim, çykdyjy bölegi bolsa 98,7 göterim berji edildi. 2020-nji ýylyň ýanwar-iýun aýlaryna balans toparlarynyň jemi 48 mejlisi, şol sanyna territoriýadäki balans toparlarynyň 34 mejlisi geçirildi. Şeýle hem döwlet ýetçiliginiň näkemligiň hususlaşdyrylmagy we döwlet emleginiň kärendesinden alynan tölekleriň görkezleri barada hasabat berdi. Hasabat döwrüne maliýeleşdirmegiň ähli çeşmeleriniň hasabyna milli ykdysadyýetimizi ösürmäge gönükdirilen maýy goýunlarynyň göçeri jemi içerki önümiň 14 göterimine barabar boldy. Hasabat döwrüniň jemleri boýunça öýleşdirilen diplomaýy goýunlarynyň 43,7 göterimi öýrümçik diskalarynyň guruluşyna, 56,10 göterim bolsa durmuş we medeni maksatly binalaryň guruluşyna gönükdirildi. 2020-nji ýylyň 1-nji iýul ýagdaýyna o milli maksatnamasyny durmuşa geçirmegiň çäklerini 3 sany hastahananyň 125,16 kilometr inženerçilik ulgamlarynyň we diskalarynyň 246,4 metr ýaşaýyş jaýlarynyň guruluşy tamamlandy. Ýa-da kuwatda medeni durmuş, öýrümçik we düzümleýin maksatly diskalarda işler dowam edýär. Soňra hormatly prezidentimiz statistika baradaky döwlet komitetiniň başlygy Aman Muhammedow söz berdi. Statistika baradaky döwlet komitetiniň ýol başçysy 2020-nji ýylyň geçen 6 aýyna ministrlikleriň hemde pudoklaryň dolunuş idaralarynyň ykdysady görkezleri barada hasabat berdi. Bu maglumatlar pudoklaryň durnukly isýanlygyna şaýatlyk edýär. Şu ýylyň 1-nji ýarmyna geçen ýylyň degişli döwürlen deňeşdirilerini, TV gazyň hemde neftiň çykarylyşynyň, elektrik energiýasynyň we köp türlü önümleriň öňdürülişiniň ösüşi ýokarlandy. Ulaw kommunikasiýa toplamyna durnukly görkezler üçin edildi. Muny ulawyň ähli görnüşleri bilen ýük we ýolagçy gatnawlarynyň möçürleri tasdiklaýar. Aratnaşyk hyzmatlarynyň möçüri 7,17 göterim artdy. 2021-nji ýylyň degişli döwürlen deňeşdirilerini, owagyjyk toplamyna göýe önümleriň, miýwe hemde iri ýemişleriň, etiň, süýdüň, ýumurtkanyň öňdürülişi artdy. Şeýle hem ykdysadyň döwleti dahilsiz bölegine oňy netijeler gazanly. Statistika baradaky döwlet komitetiniň ýol başçysy, hormatly prezidentimiziň taşyklaryna laýyklykda bu ýylgymda halkara ünlüler esasynda statistika hasabatlygyny hemde maglumatlary ýygnamagyň usullaryny kämilleşdirmek boýunça amala aşylan işler barada hem hasabat berdi.
ilat ýadygy 2022 jewitlik, bagtyarlyk, rewşen geljek çygary bilen şu ýylyň dekabr aýyna geçirijek ilatyň we ýaşaş çaýgorynyň uçdan tutma ýadygyna görülýän taýýarlyk çäreleri hasabatyň aýratyn meselesi boldy. Soňra hormat prezidenti we ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatary Muhammedow söz berdi. Vice-premier şu ýylyň birinji ýarymyna makroiqtisady görkezler barada hasabat berdi. Geçen döwürde ykdysatyň ähli puwdaklarynyň we sewitleriň durnukly düşünüp etmäge gönükdirilen toplumlaryň çäreler amal aşyrly. Jemi içerki önümiň alty göterim ýokarlanmagy munyň aýdyň suwutnamasydyr. 2021-nji ýylyň degişli döwürlen deňeşdirilenine jemi ýönürin önüm 11,5 göterim artdy. Şu ýylyň 6 aý boýunça böýlek satuw harit durançygy geçenliň degişli döwürlen deňeşdirilenine 10,14 göterim, daşar suwda durançygy bolsa 40 göterim köpeldi. Ýurdumyzyň iri we orta kärhanlaryna ortaça aýlyk rehmet haky 2021-nji ýylyň degişli döwürlen deňeşdirilenine 10,14 göterim ýokarlandy. Aýlyk rehmet haklary, pensiýalar, döwlet kömek pullary we talip haklary dony maliýeleşdirildi. Şeýle hem ykdysady, maliýe we banyk toplumuna girýän ministrlikler we puwdaklaryň dolanýyş edarlary tarapyndan Türkmenistanda 2019-2025-nji ýyllarda sanlyk saýat ösdürmegiň konsepsiýasynda hemde Türkmenistanda sanlyk saýat ösdürmegiň 2020-2025-nji ýyllar üçin döwlet maksatnamasynda belgilenen çärelerini ýerine ýetirişi barada hasabat berildi. Şeýlegen vice-premier degişli ministrlikler, puwdaklaryň dolanýyş edarlary, vilayatlariň hemde Aşgabat şäheriniň häkimlikleri bilen birlikde Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzda 2022-2028-nji ýyllarda durumçy ykdysadyň ösdürmegiň maksatnamasynyň taslamasyny işläp taýýarlamak boýunça ýerine ýetirilen işleriň netijeleri barada hasabat berdi. Meclisiň başynda Türkmenistanyň prezidentiniň owalaryň şäherçileň, etraplardaky şäherleriň we etrap merkezleriniň ilatynyň ýaşaş durmuş şertlerini özgertmek boýunça 2028-nji ýyl içinde üçin milli maksatnamasynyň taslamasy barada hem hasabat berildi. Şeýlegen vice-premier geljek ýylyň döwlet büdjetiniň taslamasynyň çäklaryny ministrlikleriň we puwdaklaryň dolanýyş edarlarynyň maliýe hojulyk işiniň diýsapky hasaplamalarına geçirilen teljermeleriň netijeleri barada hasabat berdi. 2020-nji ýylyň 1-nji ýanwaryndan idara kärhanlarynyň işgärleriniň rehmet haklaryny, raýatlaryň pensiýalaryny hemde döwlet kömek pullaryny, talip we diňleýiş haklaryny ýokalandyrmak teklip edilýär. Şonuň bilen baglanykda döwlet başçylarynyň garamagyna degişli fermanyň taslamasy ködürlendi. Hormat prezidenti mäde hasabat dinlep şeýle diýdi. Muhammedow, men sizi başga işe geçmeňiz sebäpli ministrler kabinetiniň başlygynyň ykdysady, bank we halkara maliýe guramalary meseleler boýunça ornmasar wezipesinden boşadýan. Siz gidiberin. Ministrler kabinetiniň başlygynyň ykdysady, bank we halkara maliýe guramalary meseleler boýunça ornmasar wezipesine Hojamrat Gellimradowy belläp, onu Türkmen Döwlet Ykdysadyýet we Dolanýyş Institutynyň rektor wezipesinden boşatmak barada karara geldim. Gellimradow siz minbere geçiňde täze wezipede nähili işlejekdiňiz barada aýdyp berin. Şuňur hormatlanýan hormatly prezidentim, siz maňa bugün ýene de bir jogapkärli bilen ýokary wezipeniň namyzy üçin köp sag bolun. Hormatly prezidentim, siziň ýurdumyň saadetine ösürmekden barýan işleriňiz şeýle hem Türkmenistany 2020-2050-nji ýyllarda durmuş ykdysadyny ösürmegiň milli maksatnamasynda göz tutulan sebäpleri ýetirmekde sanly bolgamyň ykdysadyýetde ähmiýetiniň önemli ýokarlygyny göz öňüne tutup şeýle hem ýurdumyň ykdysadynyň diversifikasiýasynda ösürmekde alyp barýan siýasatyňyzy gollap, maňa bildiren ünamyňy ödemek üçin Lehin başarınım, gocur gayratım, gaýgyrman rahmet çekçekdimi size ananırmağa ursa dedim. Sizin canına sağ olsun, ömrünüz yok. Alıp barayan işlerinizi endama ravaşlıklar versin. Size işinizde ol üstünlük arzu ediyen. Soňra hormatly prezidentime de meclise gatnaşyr güzlenip, ulul beren tawşygyna laýyklykda 2022-2028-nji ýyllarda ýurdumyzda durmuş ykdysadyny ösdürmegiň maksatnamasynyň hemde o milli maksatnamasynyň taslamalarynyň taýýarlananyny bu maksatnamalarda garaşsyz ýurdumyzyň ýakyn 7 ýyl üçin ykdysat strategiýasynyň ileri tulýan ugurlaryň bellenlendigini, mehriban halkymyzyň awadançylygyna we gülläp etmegine gönükdirilen beýik başlangyçlary hemde giňerimli özgertmeleri amala aşyrmagyň taslamalarynyň beýan edilenini aýtdy. Ahriman arkadağımızdan umumi döwlet ähmiýetli beýik başlangyçlar netijesinde 2008-nji ýyldan başlap ýurdumyzda o milli maksatnamasy üstünlikli durmuşa geçirilýär.
Şu maksatname esasında 2008-2020 ýyllarda binaların we deskalaryň 900-den gowra gurly hem de ulanmagy tapşyrly. Bar bolan injener ulgamlarynyň durky täzelenni hem de täzeleriniň 72.200 kilometr çekildi. Hormat prezidentime de bular barada bellemek bilen meclise gatnaşyla ýüzlenip şeýle diýdi. Hormatly adamlar, men häzir Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzy 2022-2028 ýyllarda durmuş ykdysady taýdan ösdürmek maksatnamasyny şeýlegem Türkmenistanyň prezidentiniň owalaryň, şäherçileriň, etraplardaky şäherleriň we etrap merkezleriniň ilatynyň ýaşaş durmuş şertlerini özgertmek boýunça 2028 ýyla çenli döwür üçin milli maksatnamasyny tasdiklamak hakyndaky kararlara gol çekçek. Hormatly Ministrler Kabinetiniň agzalary, siziň bilşiňiz ýaly biziň alp barýan siýasatymyzyň esasyna döwlet adam üçindir diýen şygar durýar. Şu şygara laýyklykda häzir men 2023-nji ýylyň ýanwaryndan başlap Türkmenistana zähmet haklarynyň, pensiýalaryň, döwlet kömek pullarynyň, talip we dinleýiji haklarynyň möçberlerini ýokarlandyrmak hakyndaky permana hem gol çekçek. Sonra hormat prezidentime vice-premier Gellim Radowa hem de ministerlikleriň we puwduklyň dolanyş idaralarynyň ýol başlaryny ýüzlenip, ýylyň ahyryna çenli bellenlen işleriň ägitiniň üstünlükli tamamlanmalygyny bellemek bilen vice-premiere Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ähli ornmasarlary bilen birlikde şuňky kabul edilen maksatnamalary durmuşa geçirip başlamak hem de geljek ýylyň döwlet büdjetiniň taslamasy boýunça maslahat geçirmegi taşyrdy. Şeýlekem geljek 2023-nji ýylyň maýy goý maksatnamasyna düýpli seretmek, onu taýýarlamak we tasdiklamak taşyrly. Şu meselede her bir ministerlik we puwduklyň dolanyş idarasy öz öňümçük tawşyklaryny hem de ýöňde durýan wezipeleri anyk bilmelidir diýip hormaty prezidentimiz aýtdy. Döwlet başlarymyz inniki ýylyň budjeti barada aýdyp, bu işi tamamlamagyň hem de 2023-nji ýyl üçin döwlet budjetiniň taslamasyny Milli Geňeşiň garamagyna iýerbermegiň zerurdygyny belledi. Şunun bilen birlikde baş mali meýilnamasyna Türkmenistanyň prezidentiniň fermanyna laýyklykda dähmet haklarynyň, pensiýalaryň, talip haklarynyň we döwlet kömek pullarynyň şeýlegem beýleki bir näçe durmuş tölegleriniň möçberlerini ýokarlandyrmagy göz tutmagyň her etrapda we şäherde mätäşik çekýän adamlara ýaşaýyş çarlaryny gurmak üçin terişdilerim hükman bellemegiň wajypdygyny ins çekildi. Şoňa döwlet başlarymyza kabul edilen maksatnamalar laýyklykda ýurdumyzda durmuş ykdysady we medeni taýdan ösdürmegi, üpsün etmek boýunça degişi işleri güýçlendirmegi, jemi içerki önümiň gözüçdepkini taklap galmagy, döwletiň girdejilerini mundan meýlekde artdyrmagy hem de ykdysadyetde bazar gatnaşyklaryny ösdürmegi taşyrdy. Döwlet emlägini hususlaşdyrmagy, giňerim bilen dowam etmek, degişi ministerlikleriň we puwduklyň dolanyş idaralarynyň, vilayatlariň hem de şäherleriň häkimlikleriniň hususlaşdyrylan deskalaryň sanyny artdyrmagy ilkinji nobatdaky wezipeleriň hataryny kesgitlenildi. Ýurdumyzyň pul ulgamyny ösdürmegiň hem de mali serişlerini dolandyrmagyň kämilleşdirilmeginiň, ykdysadyň puwduklaryny gönükdirleýän garşy serişleriniň netijeli ulanmagynyň zerurdygy bellenildi. Hormat prezidentimiz ýurdumyzyň daşary ykdysady işini mundan meýlekde ösdürmek boýunça alınıp bolýan işleriň güýçlendirilmelidigini, daşary sowda dolanşygynyň kämilleşdirilmelidigini, daşary ýurt döwletleri hem de halkara mali institutlary bilen hyzmatdaşlygyň mundan meýlekde berkidilmelidigini belledi. Öňümçük maksatly maýy goýumlarynyň möçberlerini we netijeligini artdyrmak, ýurdumyz üçin amatly şertlerde garşy serişlerini we daşary ýurt maýy goýumlaryny çekmek boýunça derur çäherleri görmek, ileri tulýan ugurlaryň hataryny kesgitlenildi. Döwlet başlarymyza halkara tejribesine esaslanyp, büdjet salyk ulgamynyň döwri wagtlaşdyrylmalygyny, maliýe gasabatynyň we talgyt salmagyň kadrlarynyň hem de usullarynyň ýygyderlik kämilleşdirilmelidigini, ýurdumyzda elektron salyk salmak ulgamynyň dolu urunuşdyrylmalygyny belledi.
Sonra hormat prezidentimiz döwlet siýasatyna rehmet serişdelerini netijeli dolandyrmak hemde rehmet bazarlynyň meselelerini utgoşdurmak boýunça çäreleriň esasy orun eýilmelidigini aýtdy. Şoňla baglykda raýatlaryň rehmet çekmäge bolan konstitusiýon hukuklaryny amala aşyrmak üçin şertleri düretmek hemde täze iş orunlaryny açmak tapşyryldy. Döwlet başlarymyz biz ýurdumyzyň gardy pul ulgamyny teretmelidir hemde maliýe serişdelerini dolandyrmagy gowlandyrmalydyr diýip ykdysadymyzda gönükdirilen gardy serişdeleriniň netijeli ulanmagynyň üpçün edilmelidigini tapşyrdy. Milli pulumyzyň hümmetini ýokalandyrmak, daşaryt valyutasy bilen geçirilen amallary düzgünleşdirmek hemde gödöwçilik etmek boýunça degişli işleri hemişe geçirip durmak tapşyryldy. Bütün dünya bank topary, Aziýanyň Ösüş banky, Islam Ösüş banky, Ýewropanyň Täzeleniş we Ösüş banky hemde beýleki halkara maliýe institutlary bilen hyzmatdaşlyk dowam etmegiň zerurdygyna aýratyn üns çekildi. Hormat prezidentimiz ýurdumyzda kiçik we orta telekeçilik gollamagyň gaznasynyň işini güýçlendirmegiň wajypdygyny belläp, bu mesele boýunça teklipler taýýarlamak babatda görkezme berdi. Şeýlekem döwlet başlarymyz ykdysadymyzyň puwdoklaryny durnukly ösdürmek üçin zerur çäreler görmegi dowam etmegi, dünýäde emeli gelen çylşyrymly ýagdaýlaryň ýurdumyzyň ykdysadyna ýetirýän täsirini düýpli seljermegi tapşyrdy. Şonuň bilen birlikde Türkmenistanyň prezidentiniň 2020-2028-nji ýyllar üçin maksatnamasynyň ýerine getirişini bir gödöwçiligi ýola goýmak tapşyryldy. Meclisiň başynda şeýlekem döwlet başlarymyz ýurdumyzda iň az rehmet hakynyň derejesine gaýtadan seretmegiň zerurdygyny belläp, vice-premieri bu urda degişli görkezmeler berdi. Sonra hormat prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Abdurrahmanowa söz berdi. Vice-premier gödöwçilik diýen puwdoklaryny şu ýylyň geçen 6 aýynda ýerine getirilen işleriň jemleri barada hatabat berdi. Nefti gaz kondensaty bilen çykarmakda gazanılan teknik ykdysady görkezler Hulusanna Türkmenneft döwlet konserni tarapyndan neft çykarmagyň meýilnamasynyň 100,7 göterim ýerine getirilenligi barada hatabat berildi. Vice-premier nefti gaz kondensaty bilen çykarmagyň meýilnamasynyň 111,5 göterim, nefti gaýtan işlemegiň meýilnamasynyň 112,11 göterim, benzin öndürmegiň meýilnamasynyň 132,9 göterim, dizel ýanygyny öndürmegiň meýilnamasynyň 115,9 göterim, polipropilen öndürmegiň meýilnamasynyň 150,7 göterim, çagy ýaglaryny öndürmegiň meýilnamasynyň 105,4 göterim, suwuklandyrylan gazy öndürmegiň meýilnamasynyň 118,16 göterim ýerine getirilenligi barada hatabat berdi. Hatabat döwrüne tebiği we ordaş gaz çykarmagyň meýilnamasy 112,10 göterim, mawy ýanygy eksport etmegiň meýilnamasy 122,14 göterim berjaýdyly. Geçenliň degişli döwründen deňişdirilenne mawy goýumlaryny özleşdirmegiň ösüşi 161,18 göterme deňmelli. Hormat prezidentimiz hatabat diňläp, ýurdumyzyň tebiği baýlyklaryny we serişdelerini netijeli peýdalanmak üçin neft gaz toplumynyň kärhanlaryny döwre waplaşdyrmak babatda vice-premieri bir näçe anyk tapşyklar berdi. Şonuň bilen bir gatarda öňümçüge häzirki tehnologiýalaryny giňden ornaşdyrmagyň, täze iş orunlaryny döretmegi dowam etmegiň zerurdygy bellenildi. Döwlet başlarymyz ähli tagallarlaryň ýalňyz energetik toplumyny diversifikasiýa bilen ösdürmäge hemde puwdogyň maliýe ýagdaýyny gowlandyrmaga gönükdirilmeligini belledi. Ygtybarly daşary ýurtda hyzmatdaşlar bilen öýdara beýikde gatnaşyklary ösdürmek hemde tejribe alşmak ileri türlüýän wezipeleriň hataryny ketgilenildi. Şeýlekem hormat prezidentimiz neft gaz goýularynyň netijeli işlemegini ýokarlandyrmak üçin anyk teklipleri taýýarlamagy tapşyrdy. Neft gaz puwdogynyň işgärleriniň hünär derejesini ýokarlandyrmak, tanry ykdysadyň ýösýän şertlerine öňümçüge tanry tehnologiýalary ornaşdyrmak we bu işi kämilleşdirmek şu güniň möhüm wezipeleriniň hataryny bellenildi. Şonuň bilen baglykda bu urda ýöňdebarjy dünýä kompaniýalary bilen tejribe alşmagy ýola goýmagyň zerurdygyna üns çekildi. Döwlet başlarymyz geologiýa gözleg, seismika gözleg we biraw işleriniň netijeligini ýokarlandyrmagy, ýa-da zaman tehnologiýalaryny ulanmak bilen täze neft gaz ýataklaryny açmagy we özleşdirmegi ileri türlüýän ugurlaryň biri höküminde getirdi. Şeýlekem hormat prezidentimiz nefti gaýtan işleýän zawodlaryň dolu güýjüne işledilmegini gazanmagyň zerurdygyna üns çekdi we bu urda degişli tapşyklar berdi. Sonra hormat prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Pürçekow söz berdi. Vice-premier gödöwçilik diýen gurulşyk, tenagat we energetika toplumlary, Türkmenhime döwlet konserni hemde awtomobil ýollarynyň gurulşygyny durandyrmak baradaky döwlet agentligi tarapyndan şu ýylyň 1-nji ýarymynda ýerine getirilen işleriň jemleri barada hatabat berdi. Hatabat döwrüne gurulşyk tenagat puwdogyny öňümleri öňdirmegiň we işleri ýerine getirmegiň meýilnamasy 150,11 göterim berjaýdyly. Gurulşyk we binagarlyk ministrligi boýunça şu ýylyň ýanwar-iýun aýlary aralygynda meýilnamada bellenlen işler 114,5 göterim meşerine ýerine getirildi.
halkyň arkadagy zamanat şygar bilen geçýän 2020-nji ýylda tutuş ýurdumyz boýunça jemi 52 desgany we binany gurup ulanmaga bermek beýleşdirilip, eýem olaryň 18-si ulanmaga tapşyryldy. Tenagat we Gurulşyk Önümçüligi Ministrligi tarapyndan önümleri öndürmegiň we işleri ýerine ýetirmegiň meýilnamasy 170-den 14 amal edildi. Ýylyň başyndan bäri Energetika Ministrligi boýunça meýilnamada belirlenen önümleri öndürmegiň we işleri ýerine ýetirmegiň möçleri 127,5 götürme barabar boldy. Elektrik energiýasyny öndürmegiň gözüşi 114 götürmeden bolup, ony eksport etmegiň gözüşi bolsa 144-den 11 götürüm derejä ýetirildi. Türkmen Kimya Döwlet Konserni tarapyndan şu ýylyň 1-nji ýarymyň jemleri boýunça önüm öndürmegiň hemde hyzmatlary ýerine ýetirmegiň meýilnamasy 181,9 götürüm ýerine ýetirildi. Awtomobil ýollarynyň gurulşygyny durandyrmak baradaky döwlet agentligi tarapyndan önüm öndürmegiň we işleri ýerine ýetirmegiň meýilnamasy 102,14 götürüm berjä edildi. 2020-nji ýylyň ýanwar-iýun aýlary aralygynda Türkmenistanyň Gurulşyk we Senagat toplamy boýunça düýpli maýa goýum terişlerini öýdeşdirmegiň meýilnamasyna 166,8 götürüm amal edildi. Hormat Prezidentime de hatap etdiňler, vice-premieriň hemde Gurulşyk Senagat toplamynyň ýol başlarynyň ünsüni ýöňde durýan wajyp wezipeleri çekdi. Şu ýyl üçin meýilleşdirilen ähli desgalar öýe wagtyny we ýokary hili gurulyp ulanmaga berilmeliler. Döwlet başlarymyz 2023-nji ýyl üçin gurulşyk maksatnamasyny kesitlemegi tapşyrdy. Hormat Prezidentime de täze şäherleriň we şäherçileriň gurulşygyny giňerim bilen giýişlerini belläp, bu işleriň ýygyderli dowam etmeligini tapşyrdy. Şeýlekem hormat Prezidentimiz ýurdumyzyň çäklerini ýeterlik çyýmar serişleriniň bardygyny belläp, mineral dökünleri öndürýän täze zawodlaryň gurulşy bilen baglanyşykly meseleleri öwrenmegiň zerurdygyny ölçekdi. Döwlet başlarymyz elektrik energiýasyny öndürmek we eksport etmek, awtomobil ýollarynyň durkuny täzelemek boýunça tassamalaryň üstünlikli durumça geçirmek wagtda aýdyp, şu maksat bilen Gurulşyk Senagat toplamyny diversifikasiýa ýolundan ösdürmegi hemde puwduň mal ýagdaýyny gowlandyrmagy mühim ähmiýet bermegi tapşyrdy. Hormat Prezidentimiz ýurdumyzyň içerki energetika halkasynyň hemde Türkmenistan, Awganistan, Pakistan energiýa geçirjilgymynyň gurulşygyny dowam etmegiň zerurdygyny aýtdy. Şol buýatyň özünde awtomobil ýollarynyň gurulşygyny durandyrmak baradaky döwlet agentliginiň işine uly üns berilmeliler. Hemde ýurdumyzyň ýollarynyň we köçeleriniň ýagdaýy gözegçilikde saklanmalylar. Ýollaryň howpsuzlygyny öpüşen etmek üçin awatlaş we gurulşyk işleri wagtyna geçirilmeliler. Hormat Prezidentimiz döwletimiziň Senagat, energetika we himya puwdaklaryna köp meçherde maýa goýumlaryny gönükdirýänini belläp, bu serişleriň netijeli peýdalanmagy wagtda vice-premieri anyk görkezmeler berdi. Aşgabat şäherine durumçy ykdysadyň ösdürmegiň kabul edilen maksatnamalarynyň hemde maýa goýum tassamalarynyň ýerine getirilişine ýygyderli gözegçilik edilmeliler diýip döwlet başçylaryna aýtdy. Ýurdumyzda sanyk ykdysady ösdürmegiň konsepsiýasynda gözegçilik unutulan çärelerin durumçy geçirilmegi zerurdyr. Arkadagy serdarymyz innovasiýalary we häzirki zaman tehnologiýalaryny ornaşdyrmagyň asabyna gurulşyk puwdugyny ösdürmek boýunça alınıp bolýan işleriň güýçlendirilmeligini belläp, akylly şäher we akylly ýaşaýyş saýt tassamalaryny, şeýlegem energiýa çeşmelerini dikeldiýän tehnologiýalaryň asabyna ýaşaýyş saýt tassamalaryny üstünlikli durumça geçirmegi mühim wezipeleriň hataryny kesgitledi. Döwlet başlarymyz ýurdumyzda gurulýan öýrümçilik hemde durmuş maksatly binalaryň we desgalaryň, şeýlegem Akyl vilayatynyň täze Döwrewap merkezine gurulýan desgalaryň öz wagtyna ulanmaga berilmeginiň döwrüň möhüm talabydygyny aýdyp, ýer terişleriniň we ýylatly ýerlerde ýaşaýyş çaýlarynyň gurulşygynyň baş meýilnamalaryny taýýarlamak hemde wilayatlarda, etraplarda we şäherlerde durmuş maksatly desgalary ýygyderli gurmak meseleläriniň üns merkezine saklanmalygyny aýtdy. Lewap vilayatynyň Köýtürnag etrabyna kali dökünlerini öndürýän toplamy tassama kuwatyna çykarmak boýunça çäreleriň meýilnamasyny taýýarlamak hemde guramaçylyk işlerini güýçlendirmek, ýurdumyzda eksport haritlaryny öndürmegiň döwlet maksatnamasyna laýyklykda Balkan vilayatynyň Hazar we Gumdag şäherlerine teňkiýody, bromy we brom önümlerini, Esenli etrabyna ýot önümlerini öndürmek boýunça belirlenen çäreleriň ýerine getirilmegini üpçün etmek, Garabağız köl aýlagynyň baý mineral serişlerini giňden ulanmak üçin maýa goýum serişlerini çekmek, tejen karbamid zawodyny we mar azot örümçik birleşigini döwrewaplaşdyrmak, Guluduz kärhanasyny dogry täzeden gurmak we öndürilýän önümlerini ýerlemegiň täze bazarlaryny tapmak, Balkan vilayatyna Garabağız köl aýlagynyň üstünden täze awtomobil köprüsiniň gurulşygyny ýokary hilli we öz wagtyna amala aşyrmak meselleri mühim wezipeler höküminde kesitlenildi. Döwlet başlarymyz şu meseleleri tezirek teljerip, degişli işleri geçirmek babatda vice-premieri anyk görkezmeler berdi. Soňra hormat Prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň ýanynaky Ulug we Kommunikasiýalar Agentliginiň baş direktori Çakyýewa söz berdi.
Saqayev gözükçüge diýen düzümlerini şu ýylyň 6 aýynda ýerine ýetirilen işleriň jemleri barada hatabat berdi. Hatabat döwrüne bir toplum boýunça ýerine ýetirilen işleriň we hyzmatlaryň götürüşi 111,10 götermeden boldy. Avtomobil, demir ýol, howa, deňiz we derýa ýollary boýunça ýük taşymanyň meýilnamasy 112,17 göterim, ýük dolanşygy boýunça meýilnama bolsa 110,16 göterim berji edildi. Şu ýylyň ýanwar-iýun aýlary aralygynda Türkmen Demir ýollary agentligi boýunça ýerine ýetirilen hyzmatlaryň ötüşi 111 göterme, Türkmen Awtoyollar agentligi boýunça 132,11 göterme, Türkmen Howa ýollary agentligi boýunça 108,16 göterme, Türkmen Deňiz Derýa ýollary agentligi boýunça 108,10 göterme, Türkmen ara gatnaşyk agentligi boýunça bolsa 107,17 göterme barabar boldy. Vilayet merkezlerine ýolagçy awtomendilleriniň we elektron enjamlarynyň ötüşilen awtoturgunlyk meýdançalarynyň Aşgabatyň halkara howa mendiline angarlar toplumynyň Akyl vilayatynyň täze Döwrewap merkezine ulag we kommunikasiýa toplumynyň vilayet boýunça idara binasynyň Balkyn vilayatynyň Türkmenmar şäherine toplumyň işgalleri üçin ýaşaýyş jaýlarynyň Terketabat turgundy demir ýol geçirgesinde demir ýol köpürleriniň gurulşlary dowam edýär. Ulag yssaşy we logistika meseleleri boýunça Türkmen özbek we Türkmen gadak bilelikdäki iş topalları düredildi. Hormatly prezidentime de hatabat diňläp, Merkezi Aziýanyň we Ýewropanyň çatyrygyna amaty çäkde ýerleşen ýurdumyzda ulaglaryň ähli görnüşlerini ösdürmek üçin ägir türlü mümkinçilikleriň bardygyny ölçekdi. Döwlet başlarymyz bu barada gurrun dowam edip, ulag kommunikasiýa toplumynyň käýärhanlarynyň mali ykdysady ýagdaýyny we önümçi kojulyk işini ýerlikderli seljermek arkaly ulag we aragatnaşyk ulgamlarynyň büýükdensiz işlemegini üçin etmegi, ýurdumyzda sanlyk ykdysady ösdürmegiň wezipeleriniň ýerine getirişini bir gödekçilikde saklamagy mühim wezipeleriň hataryny görkezdi. Biz avtomobil ulagları bilen daşalýan ýükleriň möçürlerini hassa artdyrmalar hemde ýurdumyzdan geçen üstsaşyl geçergeleri ösdürmek babatda halkara hyzmatdaşlygyny dowam etmeliler. Şunu Demirgazyk Günortogry boýunça ýük daşalýan Gazakystan, Türkmenistan, Iran demir ýolunyň ulanmagy berilmegi bilen ýakyn gündogaryň Günorta we Günorta gündogar Aziýa ýurtlaryna eksport edilen haritlaryň möçürlerini artdyrmak üçin ähli tagallalary etmeliler diýip hormatly prezidentimiz bellädi. Döwlet başlarymyz Türkmenmar halkara deňiz portuny gemleri gurmak üçin ähli şertleriň düredilendигini göz tutmak bilen ýurdumyzda gemi gurulşygyny tapgyrlan ýola goýmak barada aýdyp, ýürüti orlarda ýokary derejeli hünärmenler taýýarlamagyň hemde bir orada üçinçilik gowlandyrmagyň wajypdygyny bellädi. Hormatly prezidentimiz Türkmen Howa ýollary agentliginiň howa mendillerine häzirki zaman ulag geçergelerini döretmek we howa mendillerini has netijeli ulanmak üçin zerur çäherleri görmek, Türkmen elem milli emilik hemranyň transponder mümkinçiliklerini dolu ulanmak wezipeleriniň zerurdygyny ölçekdi. Şeýlekem döwlet başlarymyz Ministrler Kabinetiniň Giňişleýän Mejlisiniň başlygyna Çakyýewy Balkyn vilayaty boýunça jogapkar edip bellemek baradaky degişi karary gol çekdi. We burada ýöňde durýan wezipeleriň üstünlikli ýerine getirilmegi babatda agentligiň ýol başlygyna anyk taşyklar berdi. Soňra hormatly prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Attaýew söz berdi. Vice-premier Tögda we Dokma toplumynyň ministrliklerine çeýlegem telekeçik ulgamyny şu ýylyň ýanwar-iýun aýlary aralygynda ýerine ýetirilen işleriň jemleri barada hatabat berdi. Hatabat döwrüne Tögda we Daşary ykdysady aratnaşyklary ministrligi boýunça Tögda dolanşygynyň ötüşi geçenliň degişli döwürlen deňişdirilerine 100,10 göterme, öňe mendirmen ötüşi bolsa 105,16 göterme barabar boldy. Dokma Senaty ministrleriniň idaralaryna taýýarlanan önümleriň şol sanyna paýta ýüpliginiň matalaryň önümçiliginiň ötüşi geçenliň degişli döwürlen deňişdirilerine degişlikde 136 göterme we 128,17 göterme deň boldy. Tekin we terkataj önümleriniň ötüşi 115,18 göterim, güýen önümçiliginiň ötüşi bolsa 107,19 göterme barabar boldy. Türkmen Haly Döwlet Birleşiginiň käýärhanlaryna haly önümçiliginiň meýilnamasy 116,12 göterme ýerine ýetirildi. Döwlet taryhçy mal birjasynda hatabat döwrüne Tögda gelişikleriniň 149-sy geçirilip, olarda 18.255 şertnama hatap alındy. Tögda Senaty darasy boýunça şu ýylyň ýanwar-iýun aýlary aralygynda ýerine ýetirilen işleriň ötüşi 104,11 göterme deň boldy. Tenaslar we telekeçe birleşmesi boýunça owagyjylyk we azyk önümleriniň önümçiliginiň ötüşi şu ýylyň 6 aýynda 167,19 göterme, tenagat önümçiligi bolsa 110,11 göterme barabar boldy. Hormatly prezidentime hatabat diňläp, vice-premieri we bir toplumyň ýol başlaryny ýüzlenip, toplumda tarp etiş haritlarynyň aýratynda owagyjylyk pudugyny öndürilýän önümleriň möçürlerini artdyrmak boýunça işleriň geçirilmeligini aýtdy. Hemde vice-premieri her gün azyk haritlar bilen üçinçiligiň ýagdaýyna baha berip durmagy tapşyrdy.
Dünya iqtisadiyyatına ýagdaýa laýyklykda içerki bazarın adyk we ilkinji ramatda zerur bolan beýlik haritler bilen üpçünçiligine üns berilmeliler. Hormat prezidentimiz Tenaşyr we Telekeçe birleşmesiniň kärhanlaryna zerur kömegi bermek hemde keçi, orta we ýer telekeçiliginden meýlekde gollamak boýunça anyk görkezmeler berdi. Döwlet daşlarymyz ýurdumyzda öndürilen ýokary hilli adyk we dokma öňümleriniň eksportyny giňeltmegi hemde daşar ýurtlar bilen söwda aragatnaşygyny pugturandyrmagyň, şeýlelikde söwda senagat darasynyň işini güýçlendirmegiň möhüm talap bolup durýanyny öňe çekip, döwletimiziň dokma senagatyna köp meçherde terişleriniň gönükdirilendigini göz tutmak bilen bu doň kärhanlarynyň ýönüjiligini hemde düşüntüligini ýoklandyrmagy taşardy. Döwlet daşlarymyz gadymy haly sungatymyzyň milliligini we nepitligini gorap taklamagyň hemde öndürilen halylaryň görnüşlerini köpertmegiň zerurdygyny aýdyp, ýerlenýän haly önümleriniň meşhurlaryny artdyryp, täze bazarlary we satu usullaryny gözlemegiň asabyna giýdirjileri ýoklandyrmagyň häzirki döwrüň möhüm wezipesini beledi. Bu babatda degişi ýolbaşlara birnäçe anyk görkezmeler berdi. Soňra hormat prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Mehmedow söz berdi. Vice-premier gözüçü diýen gomuna şu ýylyň 6 aýyna alınıp bolan işleriň netijeleri barada hatabat berdi. Hatabat döwrüne şany senlere başlanan çäreler guruldy. Şeýlekem 2020-nji ýylyň halkyň arkadagy zamana silip elan edilmegi nasibetli dürüjlük duguşuklary, alma amaly maslahatlar hemde sergiler, wagt netihat çäreleri Mar vilayatyna medeniýet hepdere geçirli. Dutar ýasamak senetçiligini, dutarda saat çalmak we bagşylyk sunuwatyny giňden wagt etmek, dekinli bagştadanlary ýüze çykarmak hemde olary höwetlendirmek maksady bilen çaltana bagşy beýasçylyk elan edildi. Şeýlekem ýurdumyzyň teatrlaryna millik hemde akademiki hukuk derejesini bermegiň tertip tasdiklandy. Halkara hyzmatdaşlygyň çäklerine sanly ulgamakaly dürli çäreler geçirildi. Türkmen hünärmenleri birnäçe halkara online okuw çärelerini we maslahatlaryna gatnaşdylar. Şeýlekem paýtagtymyzda teatr festivali, milli medeniýetimizi we sungatymyzy başlanýan täze neşirleriň tanışdyryş dabarasy boldy. Medeniýet we sunugat işgärläriniň hemde Magtymly Pragynyň şygyryt günü nasibetli Akyl vilayatynyň çägine ýerleşýän Türkmeniň Agoý binasynda konsert geçirildi. Hormat prezidentimiz hatabat dinläp, medeniýet idaralaryny guraýan medeni köpçülikliň çäreleri we bayramçyklar geçirilerini, ýazyrky zaman innovasiýon tehnologiýalarynyň giňden ulanmalygyny, teatrlaşdyrylan çärelerde halk bayramçyklaryna, türkmen halkynyň diýip desurlarynyň medeni we ruhy gymmatlyklarynyň giňden açylyp görkezilmelidigini bellädi. Döwlet daşlarymyz ýaş nesilleriň milli diýip desurlar, aýdym sadymyzy we gadymy medeni mirasymyzy bilen hemme taraplan tanışmak üçin zerur şertleriň düredilmelidigini belläp, medeniýet ulgamynyň idara kärhanlarynyň mali ykdysady ýagdaýyny ýetirli seljerip durmagy taşyrdy. Bir karar döwletimiziň garaşdyrlygynyň 31 ýylyg nasibetli geçiriljek döwlet çärelerini gowy taýýarlyk görülmeliler we olaryň ýokary guramaçyk derejesi üpçedilmeliler. Döwlet daşlarymyz medeniýet we syýagatçyk buýdagyny tanly muzey ulgamlaryny ornaşdyrmagyň, tanly muzey eksponatlaryny döretmegiň hemde uzak aralykdan sergileri guramagyň wajypdygyny belläp, telewizioniýa, radio gepleşikler we kinematografiýa baradaky döwlet komiteti bilen birlikde jemgyýetiň gyzyklanma bildirýän tele radio gepleşiklerini guramagyň wajypdygyna üns çekdi. Halkymyzyň maddi däl medeni mirasynyň gymmatlyklaryny halkara derejesinde ikrar etmek üçin alınıp bolýan işler dowam etmelidir. Birleşen Milletler Romasynyň bilim, ilim we medeniýet meseleleri boýunça guramasy bilen hyzmatdaşlyk öýtürilmelidir. Garaşdyrlyk ýyllaryna bir karar döwletimiziň gazanan üstünliklerini we geçirilen özgertmeleri giňden görkezmek boýunça täsirli çäreler geçirilmelidir. Hemde bu urda halkara telekompaniýalar bilen işin hyzmatdaşlyk ýoly goýulmalydyr. Hormat prezidentimiz gadet jurnallarda geljekde de dürli görnüşli eserleriň sanyny artdyrmagyň möhüm wezipe hökümini kesgitlenigini belläp, düredilýän eserleriň halkymyzy watançylyk ruhyna terbiýelemegi, ýurdumyzyň gazanan ýokary üstünlikleri we şanly wakalar bilen tanışdyrmagy gönükdirilmelidigini aýtdy. Bu babatda degişi ýolbaşlara anyk tapşyklar berdi. Soňra hormat prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Toýlyow söz berdi. Vice-premier ýylyň 1-nji ýarymyna bilim, ilim, saglyk öwreş we sport ulgamlaryna geçirilen işler barada hatabat berdi. Hatabat döwrüne bilim işini döwre baplaşdyrmak, tanly bilimi ösdürmek boýunça işler dowam etdi. Okuw kitaplary, gollanmalar neşedildi. Talip we okuwçy ýaşlar halkara ders we internet beýasçyklaryna üstünlikli çykyş edip, altyn, kümüş, bürünç medallara munasip boldylar. Ýurdumyzyň ýokary okuw mekdeplerine tanly ulgam arkaly halkara internet olimpiadalary geçirildi. Garaşdyrlygyň merjen däneleri ýylyň terbiýeçisi 2022, ýylyň mugallymy 2022, talip gözeli 2022 beýasçykları soňky jaň dabarasy guramaçykly geçirildi.
Atabat döwrüne tanly bolgan arkaly halkary guramalarnyň wekilleri bilen duşuklar, daşary ýurtlaryň hyzmatdaş ýokary okuw mekdepleri bilen okuw usuliýet maslahatlar geçirildi. Bir karar döwletiň täze ýamynyň galkynç döwrüne ilm, tehnika we innowasion tehnologiýalar atly halkara ilm maslahaty Türkmenistanyň ýaşlarynyň arasynda ilmi işler boýunça geçirilen beýaslyşyň ýeňjilerini tiýraklamak dabarasy guramaçykly geçirildi. Ýurdumyzyň bejerşiňler şedarlaryna lukmançylygyň dürli gurlary boýunça işler dowam etdi. Türkmenistanyň prezidentiniň kararlary bilen bu ýön köküni gaýtan işläp, glitserizin turşuny öndürýän kärhananyň gurulşygyna badylga berildi. Türkmenistany temmäkden azat ýurda görmek boýunça 2022-2025 ýyllar üçin milli maksatnama tasdiklandy. Türkmenler şäherine köpügürlü hastahananyň, Daşoğul şäherine köpügürlü we onkologiýa hastahanalarynyň dawarly açylşy boldy. Şeýlekem ýylyň başyndan bäri geçen döwürde milli türgenlerimizi halkara ýaşlaryna taýýarlamak boýunça işler ýerine getirildi. Hormat prezidentime hasap etdiňler, şeýle diýdi. Toylayev, men size Ministrler Kabinetiniň başlygynyň alym, bilim, saglyk goraýyş, sport, ýaşlar we jemgyýetçilik meseleleri boýunça ornmasar wezipesinden boşadýan. Sağ bolun, arkadaşlar serdarymyz o maňa ýene-de işimi dowam etdirmäge mümkinçilikler ötdüňiz. Bu anamyz üçin size köp sag bolsun aýdýan. Anamyzy ödemek üçin gejäm gündüz arasy halal rahmet çekçegimi arkadaşlar serdarymyz siziň öňüňizde arkadaşymyzyň öňünde inandyrmaga ursat edin. Sag bolun. Hormatly adamlar, Ministrler Kabinetiniň başlygynyň alym, bilim, saglyk goraýyş, sport, ýaşlar we jemgyýetçilik meseleleri boýunça ornmasar wezipesine amanepesi belläp, onu saglyk goraýyş we derman senaty ministr wezipesinden boşatmak barada karara geldim. Amanepesi münbere geçiňde bu wezipede nähil işlejekdiňiz barada aýdyp berin. Cumhur hormatlanýan Belent mertebeli prezidentimi şun men ýene-de bir gezek jogapkärlik wezipe belliýärsiňiz bildiren namyz üçin köp sag bolun arkadaşlar serdarymyz. Hormatly prezidentimiz, bir karar döwletiniň täze ýamynyň galkynçy döwründe bu jogapkärlik wezipede toplum agzybir işgärleri bilen ýurdumyň bilim, ilm, saglyk goraýyş we sport ulgamlarynyň işlerini hasy kämilleşdirmek boýunça biziň öňümizde goýan ähli wezipelerimizi durmuşa geçirmekde okuyup başarmamyzy, ihlasymyzy we gujur gaýratymyzy gaýgyrman rahmet çekçekdigimizi sananlarma ursat bermeňiz uly hormat bilen haýyş edýär. Siziň janyňyz sag, ömrüňiz uzak, ýyly urt bähbetli işleriňiz hemişe rowaç bolsun arkadaşlar serdarymyz. Amanepesi men sizi Mar welaýaty boýunça jogapkär etip belleýän. Size işiňizde uly üstünlik arzu edýän. Men saglyk goraýyş we derman senaty ministr wezipesine Atagelli Germanowy belläp, onu ministriň ornmasary wezipesinden boşadýan. Germanow münbere geçiňde täze wezipede nähil işlejekdiňiz barada aýdyp berin. Cumhur hormatlanýan prezidentimiz, siz şu gün meni jogapkärlik wezipe berdiňiz. Bildiren anamyz üçin köp sag bolun. Hormatly prezidentimiz, arkadaşlar serdarymyz saglyk goraýyş ulgamynyň agzybir işgärleri bilen öňüňizde goýan ähli wezipeleriňizi saglyk goraýyş ulgamyna kabul edilen döwlet we milli maksatnamalaryny durmuşa geçirmekde, ilatymyzyň saglygyny goramakda, ihlasmy, gujur gaýratymy we ukuyup başarmamy gaýgyrman, gijäm günni edip rahmet çekçekdigimi sizi inandyrmaga ruhsat bermeňizi uly hormat bilen haýyş edýärin. Siziň janyňyz sag, ömrüňiz uzak, ýyl bähbetli işleriňiz hemişe rowaç bolsun, hormatly prezidentimiz. Men size hem üstünlik arzu edýän. Türkmen Döwlet Ykdysadyýet we Dolandyryş Institutunyň rektor wezipesine Aknavat Atabayewan belläp, onu Mar welaýatynyň häkiminiň ornmasary wezipesinden boşadýan. Atabayewa siz hem münbere geçip täze wezipede nähil işlejekdiňiz barada aýdyp berin. Hormatly prezidentimiz, siz şu gün maňa ören ular jogapkärçilikli wezipeniňiz siziň namyňy ödemek üçin Türkmen Döwlet Ykdysadyýet we Dolandyryş Institutunyň agzybir professor mugallimleri bilen bilelikde jan aýman aklykdan rahmet çekjekdigim barada sizi inandyrmaga ruhsat bermeňizi uly hormat bilen haýyş edýän. Siziň janyňyz sag, ömrüňiz uzak, ýyly urt bähbetli dünýä ähmiýetli tutýan ähli tutumly işleriň hemişe rowaç bolsun. Köp sag bolun. Men size hem üstünlik arzu edýän. Men başga işe geçmek sebäpli Maradowy Saparmurat Ataýew Niýazow adynaky Türkmen Owa Hojalyk Universitetiniň rektor wezipesinden
boş ödeyen. Siz gidiverin. Saparmurat Atayiç Niyazov adındaki Türkmen Owu Hojalyk Üniversitetiniň rektor wezipesine Allah verdi Gapurov bellep, onu Türkmen Owu Hojalyk Institutunyň rektor wezipesinden boş ödeyen. Gapurov, siz hem münwere geçiňde täze wezipede nähil işlejekdiňiz barada aýdyp berin. Hormat prezidentimiz şun maňa ýene bir jogapkärlik wezipeni anan ýartaňyz. Ýurdumyzyň owajalyk pudugyny almysatda sürmekde nasip goşandymyzy goşarys. Arkadaşly serdarymyz siziň tawşyrklaryňyzdan uğrap halal zähmet çekip Owajalyk Üniversitetiniň agdyr professor muallimleri, işgärler bilen alymly, bilimli, ökde hünärmenleri taýýarlajakdygymyza arkadaşly serdarymyz sizi inandyrmaga ruhsat etmeňizi ul hormat bilen haýyş etýär. Siziň janyňyz sag, ömrüň uzak bolmagyny, ýyl ýurt bähwetli tutýan beýik işleriňiz hemişe rowaçlyklara beslenmegini tüýsüregimizden arzu etýär. Hormatly prezidentimiz. Men size hem üstünlük arzu edýän. Türkmen Owu Hojalyk Institutunyň rektor wezipesine döwlet ýoly bellep, ony Türkmen Döwlet Binagärlik Gurulşyk Institutunyň almy işler boýunça prorektor wezipesinden boş ödeýän. Ýoly münwere geçiňde täze wezipede nähil işlejekdiňiz barada aýdyp berin. Şoňur hormatlanan prezidentimiz, siz bugün maňa jogapkär wezipeni anan ýartaňyz. Hormatly prezidentimiz, bilim ulgamyny amalaşyrlayan özgertmelerini ýerine ýetirmekde, olumly bilimli ýaşlar terbiýelep ýetişdirmekde. Agdyr professor muallimler bilen gujur gaýratyny, gaýgyrman ak ýürekden arasy halal zähmet çekjekdigini siz anandyrmaga ruhsat bermeňizi sizden haýyş edýärin. Hormatly prezidentimiz, siziň janyňyz sag, ömrüňiz uzak, ýyl ýurt bähwetli işleriňiz hemişe rowaç bolsun arkadaşlar serdarymyz. Men size hem üstünlük arzu edýän. Häzir men 2022-2023 okuw ýylyna Türkmenistanyň prezidentiniň ýanyna döwlet gullugy akademiýasyna dinleýijileri kabul etmegiň, ýokary we orta hünär okuw mekdeplerine okuw kabul etmegiň meýilnamalaryny tasdiklamak, şeýle hem ýokary we orta hünär okuw mekdeplerine okuw kabul etmek boýunça döwlet toparynyň düzümini tasdiklamak hakyndaky buyruklara gol çekjek. Men okuw kabul ediljek dinleýijilere we taliplere üstünlük arzu edýän. Soňra arkadaşly serdarymyz vice-premier Amane Pesowa hemde ulgamyň ýol başlaryny ýüzlenip okuw ýylynyň tamamlanyny aýtdy. Şoňa görä giriş synaglarynyň başga-da täze okuw ýylyna da gowy taýýarlyk görmegiň zerurdygyny çekdi. Orta we ýokary okuw mekdeplerine ýeňil hemde düýpli awatlaş işleri geçirilmeliler. Tagaldyş din jalş merkezlerine çağalaryň tomuzky din jalşy talaba laýyk gurulmalydyr. Döwlet başlarymyz hökümetiň bilim işgärlerini geçiriljek maslahatyna gowy taýýarlyk görmegiň zerurdygyny belläp, maslahatda bilim ulgamyny özgertmek boýunça nowatdaky çärelere serediljekdigini aýtdy. Şoňa baglykda bu çäreleriň ýagtyna oňa taýýarlyk görmeliler. Ýokary okuw mekdeplerine kabul ediş synaglaryna jemgyçlik gödäwçi üpçenedilmeliler. Şeýlegem ähli mekdeplerde sany ulgam boýunça täze okuwlary geçirmäge taýýarlyk görmeliler. Hormatly prezidentimiz barada gurrun dowam edip, toplumyň düzümleriniň öňünde durýan anyk wezipeler kesgitledi. Alam bilim, sağlyk goraýyş, sport, ýaşlar we jemgyçlik guramalarynyň işini döwrüň taraplarına laýyk kämilleşdirmek, ulgamyň düzüm birlikleriniň maddi enjamynyň büniýadyny berkidip, mali hemde ykdysady ýagdaýyny gowlandyrmak, bilim edaralaryna okuw maksatnamalaryny we meýilnamalaryny, okuw kitaplaryny hemde gollanmalaryny, ýöňde wazy dünýä tejribesini laýyklykda ýygyderlik kämilleşdirmek zerur bolup durýar. Ýurdumyzyň ýokary okuw mekdeplerine berilýän bilimiň hilini mundan meýlekde ýokalanmak maksady bilen olary bilim görkezleri babatda dünýäde belli okuw mekdepleriniň tanygyna girmek boýunça zerur işler geçirilmelidir. Hökümet araşyklaryna laýyklykda ýaşlaryň daşary ýurtlaryň ýokary okuw mekdeplerinde okumagyna has uly üns bermeliler.
ýokary we orta hünär okuw mekdeplerini tülegli satsa tamamlan taliplere 2 ýyllyk hökmany zähmet tejribesi bolmadan diplom bermek baradaky teklipler taýýarlamak gerek diýip döwlet başçylaryny belledi. Hormat prezidentime de lukmançy hyzmatlaryna üçünçülük, ýokary hili derman serişdelerini elýeterlik, ýeneler we çaýgalary goramak boýunça çäreleri güýçlendirmek meselelerining wajypdygyny belläp, ýurdumyzyň ilatynyň sanitariýa, epidemiologiýa awadançygyny saklamak, ýokunç kesellerini gaýramagynyň ýöňelmek boýunça çäreleri talabyla guramak taşyrdy. Dünýäniň ösen ýurtlarynyň ýöňdebarjy klinika merkezleri we lukmançyk mekdepler bilen hyzmatdaşlygy dowam etmek, taglyk görüşlüğümne ilmi barlyklaryň netijelerini ornaşdyryp, keselleriň öňüne almagyň, anyklamagyň, bejermegiň we hassalar sagaltmagyň täze golmaryny işläp taýýarlamak meselelerine aýratyn ähmiýet berilmeliler. Aýratynda çağalary ýaşygynyň terbiýelemek, olaryň fizik we ruhta aýdan saglygyny goramak we şahsiýetlik ýylny berkitmek üçin döwrüň talaplaryna laýyklykda mekdebe çenli çağalar idaralaryna alınıp bolýan işleri kämilleşdirmegiň, şol buratyň özünde halkymyzyň milli aýratynlyklaryny saklamagyň möhümdigini belläp, hormatly prezidentimiz üsüp gelýän nesillerimiziň saglygyny berkitmek we yaramaz enliklere garşy görüşmek maksady bilen ýaşlary beden terbiýe we köpçülik bilen sport bilen meşgullanmagy, işin çekmek, çağalaryň tebigi zekinini başarmagyny hemde şahsy mümkinçiliklerini ýüze çykarmak we ösdürmek boýunça derul işleri guramagy taşyrdy. Döwlet başçylarymyz ýurdumyzda ýaşlar teatratynyň wezipeleriniň ýerine getirişine ýygyderli gözegçiligiň ýoly goýulmalygyny belläp, ýaşlary iş bilen üpsün edip, alan näer bilimini öňümçükde döwlet gullugyna, alym we dörejik uğurlaryna peýdalanmaklary üçin has amatly şertleriň döredilmeligini aýtdy. Hormatly prezidentimiz has ýokary üstepkinlerini gadanmakda, almy tehnologiýalaryň möhümdigini nazara alap, innovasiýalary, ýöňdebarjy suwlary we tejribeleri öňümçüge giňden ornaşdyrmak üçin Ilimler Akademiýasynyň häzirki zaman barlyklaryny we işläp taýýarlamalaryny dowam etmeginiň zerurdygyny belledi. We almy barlyklary, almy atışlary höwetlendirmegiň, innovasiýon tehnologiýalary we ýöňdebarjy dünýä tejribesini öňümçüge ornaşdyrmagy hemişelik esasda amala aşyrmagyň möhümdigini öňçekdi we bu wagtda degişi ýol başlara birnäçe anyk tawşyklar berdi. Soňra hormatly prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary, Daşary işler ministri Meriýe bu söz berdi. Vice-premier şu ýylyň ýanwar-iýun aýlary aralygynda Daşary işler ministrliginiň alyp baran işleriniň netijeleri barada hatabat berdi. Bir tarap Türkmenistanyň daşary teatraty orundurumça geçirmek, ulul berilen tawşyklary ýerine getirmek hemde ýöňde bolan wezipeleri çözmek maksady bilen garalýan döwürde degişi işler geçirildi. İki tarap bilen we köp tarap bilen görnüşde oňyn hyzmatdaşlyk göstermekde, ýödara saparlara, duşuklary hemde ýokary derejedäki gepleşiklere aýratyn ähmiýet berilýär. Şoňla baglykda şu ýylyň aprel aýynda Hindistan Respublikasynyň prezidentiniň Türkmenistana döwlet sapary bilen gelenligi bellenildi. Iyun aýynda döwlet başçylarymyz Russiýa Federatsiýasyna hemde Iran Islam Respublikasyna resmi saparlary amala aşyrdy. Hormatly prezidentimiziň başçylyk etmeginde 29 iýulda Aşgabat şäherine Azerbaýjan Respublikasynyň, Iran Islam Respublikasynyň, Kazakystan Respublikasynyň hemde Russiýa Federatsiýasynyň prezidentleriniň gatnaşmagyna 6-njy Hazar sammitiniň geçirilmegi möhüm ähmiýetli waka urildi. Ýazgyrky wagtda möhüm halkara çärelerine taýýarlyk işler dowam edýär. Bizim ýurdumyz Birleşen Milletler Romasynyň çäklerine hyzmatdaşlyga jogapkärçilikli çemeleşýänligini hemişe görkezýär. Şoňla baglykda 7-nji iýunda Türkmenistanyň Birleşen Milletler Romasynyň baş assambleýasynyň 77-nji mejlisiniň başlygynyň ornatyrlygyna bir agzdan saýlananlygy bellenildi. Hasabat döwründe Türkmenistanyň prezidentiniň daşary ýurtlaryň bir näçesiň başçylary bilen telefon arkaly söhbetleşikler geçirildi. Parlamentleriň uğru boýunça ýödary beýikli gatnaşyklary pugturandyrmak watanymyzyň daşary teatrysiniň wajyp uğurlarynyň biridir. May aýynyň Aşgabatda Merkezi Aziz döwletleriniň we Russiýa Federatsiýasynyň parlamentary forumynyň geçirilmegi bu gurdaky netijeli çäre boldy. Hasabat döwründe Daşary işler ministrligi tarapyndan dürli duşuklar, gepleşikler geçirildi. Daşary işler ministrliginiň uğru boýunça iki tarap bilen geňeşmeler ýygyderlik ýa-da boldy. Ýylyň başyndan bäri bu uğru boýunça bir näçe duşuklar geçirildi. Şeýlekem ýurdumyzyň daşary ykdysady gatnaşyklaryny giňeltmek boýunça ýygyderli çäreler görülýär. 2022-nji ýylyň 23 fevralyna Jenewa şäherine geçirilen bütün dünýä Sewda Guramasynyň baş geňeşiniň nowatdaky mejlisinde Türkmenistanyň bu gurama goşulýan döwlet derejesine eýe bolanlygyny aýratyn bellemek gerek. Şeýlekem şu ýylyň 15-nji martynda ýurdumyzyň Birleşen Milletler Romasynyň halkary Sewda hukuky boýunça komissiýasynyň 2022-nji 2028-nji ýyllarda üçin agdalygyna taýlanmagy möhüm ähmiýet eýdir. Garalýan döwürde daşary ýurtda hyzmatdaşlar bilen tüwda ykdysady gatnaşyklary ösdürmek boýunça şol sanyna birlikdäki hökümetary toparlarynyň we beýleki degişli düzümleriň çäklerine duşuklar we gepleşikler geçirildi.
Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, biziň bitirip gotarmaz paragatçyk söýjülükli, dörejülükli daşar tiýat strategiýasyny durumça geçirmek bilen geljekde de iki taraplaryň görnüşde de, köp taraplaryň görnüşde de köp ugurly hyzmatdaşlygy hassa giňelçekdigini beledi. Türkmenistan goňşy ýurtlar bilen diýip bolan dostluk gatnaşyklary sürüp, dünýäniň beýlik sebitlerindäki döwletler bilen hem netijeli gatnaşyklary iýligderli puturandyrýar. Şonuň bilen birlikde Birleşen Milletler Romasy hemde beýleki iri halkara guramalar bilen köp ýyllyk hyzmatdaşlyk okgunly häýaty eder. Döwlet daşlarymyzy ýurdumyzyň geljekde de sebit we äklimum derejede oňyň öýdary beýikli hyzmatdaşlygy öýsdirmek meselelerini işiň hemde öňde barjy orna gelecekdigini belläp, vice-premier Daşary işler ministrine bu gurdaky işleri iýligderli dowam etmegi tapşyrdy. Soňra vice-premier hatabatyn dowam etmek bilen beýtarap Türkmenistanyň daşar tiýatry urunyň 2022-2028 ýyllar üçin konsepsiýasyny tasdiklamak meselesi boýunça habar berdi. Bir resmi nama hormat prezidentimiň garamagyna hödürlenildi. Konsepsiýa daşary işler ministrliginiň öňüne goýulan mühim gezipeler hemde ýazykly zaman taraplary gödüňde tutup taýýarlandy. Ol äklimum paragatçylygy we howpsuzlygy üpçün etmek, watanymyzyň hemişelik beýtaraply hukuk derejesini işlerine amala aşyrmak, daşary ykdysady gatnaşyklary giňeltmek, durnukly ösüşe hemme taraplaryň ýardam bermek, halkara gatnaşyklaryny insanperwerleşdirmek ýaly mühim maksatlara getirmegine gönükdirilenler. Resmi namada sanly diplomatiýanyň ösürilmegine, maglumat we kiber howpsuzlygyň üpçün edilmegine aýratyn ünsürliýär. Onda Türkmenistanyň energetika, ulug we kommunikasiýa organlaryna ýyry taslamalaryň ähmiýeti hemde bu gurdaky ýöňde durýan gezipeler beýan edilýär. Konsepsiýada täze urlary ölçüni alýan Türkmenistanyň ekologiýa meseleleri boýunça başlangyç resatyny, sivit hyzmatdaşlygyny giňeltmek boýunça anyk gezipeler keýfiyetlenler. Şeýlek hem lukmançyk diplomatiýasy hemde biýohowpsuzlygyň ählimum ulgamynyň mühim meselelerine degişli çäreleri işleňleşdirmek gödüňde tutulýar. Medeni insanperwer ulgamda halkymyzyň ruhy we taryhy mirasyny dünýäde wagt etmek babatyna UNESCO bilen hyzmatdaşyň mundan milakda giňeldilmegine aýratyn ähmiýet berilýär. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, hemde hödürlenen konsepsiýany makullap, onu Türkmenistanyň ýakyn geljek 7 ýylda daşar tiýatryny durumça geçirmegiň täze gezipeleriniň we çemeleşmeleriniň beýan edilenini bellädi. Bu gezipeler beýtarap döwletimiziň daşar tiýatratynyň ileri tutulýan esasy 5 strateg urny esaslanýar. Döwlet daşlarymyz ýurdumyzyň döwletara derejesinde hyzmatdaşlygy ösdürmek bilen köp taraply görnüşde netijeli gatnaşyklary üýtgüsiz erýänligini tasdiklap, Türkmenistanyň ekologiýa başlangyçlaryny öňe sürmek we burada daşar ýurtda hyzmatdaşlar bilen netijeli gatnaşyklary mundan meýlekde ösdürmek boýunça işleri dowam etmegiň zerurdygyny aýtdy. Şonuň bilen birlikde Türkmenistanyň gatnaşmagyna dürli halkara çärelerini geçirmek boýunça teklipler taýýarlamak we hödürlemek zerurdur. Şu ýyl ýurdumyzda geçirmegi meýilleşdirilen halkara çärelerini düýpli taýýarlyk görülmeliler. Hem de olaryň ýokary guramaçyk derejesi üpçün edilmeliler diýip hormatly prezidentimiz we konsepsiýany tasdiklamak hakyndaky karary gol çekdi. Hem de vice-premier bu urda bir näçe anyk tapşyryklar berdi. Soňra hormatly prezidentimiz Aşgabat şäheriniň häkimi Gannymowa söz berdi. Häkim paýtagtymyzda şu ýylyň birinji ýarymyna alınıp bolan işleriň netijeleri barada hatabat berdi. Hasabat döwründe Aşgabat şäheriniň häkimliginiň garamagynaky, gojuluk hasaplaşygynaky idara kärhanlarda ýerine ýetirilen işleriň we hyzmatlaryň meýilnamasy 120,12 göterim ber jaýdyldy. Geçen 6 aýyň dowamynda Aşgabat şäheriniň häkimligi boýunça düýpli maýy goýumterişlerini öýleşdirmek meýilnamasy bolsa 113,14 göterim ýerine ýetirildi. Meýilnama laýyklykda şu ýyl paýtagtymyzda dürli maksatly deskalaryň tekisi ulanmagy berilýär. Häzirki döwürde beýik deskalardaky gurulşyk işleri talaby laýyk derejede alınıp barylýar. Şonda paýtagtymyzyň etraplaryna öýrençilik hemde durmuş maksatly deskalaryň gurulşygyny ýokary hil derejesini üpçün etmek we belgilenen mehlektlerde ulanmagy tapşyrmak ugruna derur tagalar edilýär. Şeýle hem şäheriň jemaat tozuluk dedimleriniň işgärleri paýtagtymyzyň çäklaryna arasaçylyk, awadançyk işlerini degişli derejede dowam edýärler. Şol wagtyň özünde şäher tiýilgäklerini, göýek dowluklarda ýygyk işleri talaby laýyk alınıp barylýar. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, Aşgabat şäherini durumçy ykdysadydan ösdürmegiň kabul edilen maksatnamalarynyň we maýy goýum taslamalarynyň üstünlikli durumça geçirilmegiň, paýtagtymyzyň binagarlyk şäherlik keşfini mundan meýlekde awadanlaşdyrmagyň, ýylatyň ýaşamagy, zähmet çekmegi we din jalmak üçin has amaty şertler döretmegiň, ähli amatlyklar bolan binalaryň hemde tiýilgäkleriň we ýaşaýyş çarlarynyň gurulşygyny dowam etmegiň möhüm talap bolup durýanyna üns çekdi.
Hormat prezidentimiz din jalş mövsüminiň dowam edýändigini nazar almak bilen Aşgabatda Altyn Kölüň kenaryndaky din jalş dowlagyny häzirki zaman diskalarynyň we binalarynyň şeýle hem ýaşaýyş jaýlarynyň 17-nji tapgyrynyň gurulşygyny dowam etmegi we paýtagtymyzda täze döwrewap Aşgabat City ýaşaýyş toplumyny gurmak boýunça degişi işleri geçirmegi taşyrdy. Meclisiň başyna soňra hormat prezidentimiz Akyl vilayatynyň häkimi Gurbanowa söz berdi. Häkim vilayatda şöýleň birinji ýarymyna alınıp bolan işleriň jemleri we gallarynyň netijeleri gowuşa ýydyk etmek boýunça alınıp bolan işleriň ýagdaýy o milli maksatnamasynyň ýerine ýetirişi barada hasabat berdi. Vilayat boýunça şu ýyl 195.000 hektar meýdanyna öýtürilip ýetişdirilen hasyly ýetkisiz ýygna almak, galla kabul ediş bölümlerine, galla kärhanalarına daşamak işleri tazyşly dowam edýär. Şol wagtyň özünde orokdan moşan meýdanlarda sürüm we tekildiş işler geçirilýär. Şonu yerleri ekşi mövsümine talaba laýyk ýarlamak ugruna alınıp bolan işler agrotem kadralara dolu laýyk gelýär. Şeýlegem häkim vilayat boýunça şu ýyl 135.000 hektary gowy çeklenigini we häzirki döwürde gowuça meýdanlaryna hatarara bejergi işlerini we mineral dökünlerden iýmitlendirmegiň talaba laýyk alınıp bolýanyny habar berdi. Şonu ziýankeşleriň we kesellerin ýüze çykmagynyň öňüni almak boýunça derul işler geçirilýär. Vilayatyň krançyk meýdanlaryna öýtürilip ýetişdirilen göýök, bakça we beýlik ekinleri terligi bilen tarpejlere, içerki bazarlara getirmek, şunda ýurdumyzda azyk bolşanyň öpüşedilmegine munasyp goşunt goşmak ugruna derur tagallar edilýär. Soňra hormat prezidentimiz Balkyn vilayatynyň häkimi Atahalliýewa söz berdi. Häkim Tebetde şu ýylyň birinji ýarymyna alınıp bolan işleriň jemleri we gallarynyň netijeleri barada hasabat berdi. O milli maksatnamasynyň gelip çykan wezipeleri üstünlikli ýerine ýetirmek ugruna derur tagallar edilýär. Hasabatyň çäklaryny ýetişdirilen bugdaý hasylyny iň soňky dänesine çenli ýygna almak we orokdan moşan meýdanlarda sürüm işlerini geçirmek hemde ýerleri indiki ekşi mövsümine taýýarlamak işleriniň talaba laýyk alınıp bolýanyny aýdyldy. Şol wagtyň özünde gowuça meýdanlaryna hatarara bejergi işleri, mineral dökünlerini iýmitlendirmek hemde öýtüş dugun tutmak agrotem kadra laýyklykda ýerine ýetirilýär. Şeýlekem vilayatda öýtürilip ýetişdirilen ýer almanyň göýök we bakça ekinleriniň hasylyny ýygna almak hemde güýz mövsümine ekilmegi meýilleşdirilýän owagzyk ekinleriniň ekşine taýýarlyk işleri utgoşkly dowam edýär. Şeýlekem häkim vilayatyň çäklaryna gurulşy alınıp bolýan dürli maksatly deskalardaky işleriň ýagdaýy we onuň depkinlerini güýçlendirmek ugruna amala aşyrylan çäreler barada hasabat berdi. Soňra hormat prezidentimiz Daşoğul vilayatynyň häkimi Nazar Muradow söz berdi. Häkim vilayatda şu ýylyň birinji ýarymyna alınıp bolan işleriň jemleri barada hasabat berdi. Şunda vilayatyň galla we gowuça meýdanlaryna alınıp bolýan işler o milli maksatnamasynyň ýerine ýetirişi baradaky maglumatlar hasabatyň ödeni dizi. Döwlet başçylarynyň tagallasy bilen o senaty toplumyna ýaýbanlandyrylan özgertmeleri üstünlikli durumşa geçirmek hemde azyk öpüşçiligini puturandyrmak boýunça ýöňde durýan wezipeleri ýerine ýetirmek maksady bilen vilayatyň degişli düzümleriniň utgoşky işi üpüşedilýär. Şugunlar geçiştirilen galla hasylyny ýetkisi ýygna almak işleri bilen bir gatarda gowuça eklen meýdanlarda degişli ýydyk işleri agrotem kadra laýyk derejede alınıp bolýar. Şeýlekem vilayatyň krançyk meýdanlaryna öýtürilip ýetişdirilen göýök we bakça ekinleriniň hasylyny ýygnamak we ýerleri güýzki mövsüme taýýarlamak işleri talaba laýyk ýola goýuldy. Soňra hormat prezidentimiz Lewap vilayatynyň häkimi Amangeliýewa söz berdi. Häkim vilayatda şu ýylyň birinji ýarymyna alınıp bolan işleriň jemleri barada hasabat bermek bilen gallarynyň netijeleri gowuşa ýydyk etmek boýunça alınıp bolýan işler o milli maksatnamasynyň gelip çykan wezipeleriň ýerine ýetirişi barada habar berdi. Vilayatyň krançyk meýdanlarynyň hasylygyny ýokalandyrmak, oňa häzirki zaman almanyň gazananlaryny ornaşdyrmak meselelerini möhüm ähmiýet berilýär. Şuna ýygnanan galla hasylyny elevatorlara we ammarlara daşamak, ekinden boşan meýdanlarda türmi işlerini geçirmek we gowuça meýdanlaryna hatarara bejergi, mineral dökünlerden iýmitlendirmek işlerine guwatly owagzyk teňkalarynyň güýjünden dol peýdalanmak meselelerine möhüm ähmiýet berilýär. Soňra hormat prezidentimiz Mar vilayatynyň häkimi Anaverdiýewa söz berdi. Häkim şu ýylyň birinji ýarymyna alınıp bolan işleriň jemleri barada hasabat berdi. Şunda hormat prezidentimizin parasatly ýol başlygyna ýurdumyzyň vilayatlarynyň durmuşyk ykdysadyny öýtürilýänligi, halkymyzyň durmuş derejesiniň ýokalandyrylmagyna gönükdirilen giňerimli maksatnamalaryň üstünlikli durmuşa geçirilýänligi barada aýdyldy. Häkim vilayatyň ekin meýdanlaryna ýetişdirilen galla hasylyny dol ýygnamak işleriniň orokdan moşan meýdanlarda sürüm we tekilemek işlerinden utgoşkly alınıp bolýanyny barada hasabat berdi. Şeýlekem gowuça eklen meýdanlarda ýydyk işleri, gyzgysana hatarara bejergi, mineral dökünlerini iýmitlendirmek we öýtüş dugun tutmak işleri agrotem taraplara laýyklykda alınıp bolýar.
halkymyzy azyk ölümler bilen dolup etmek boýunça ýöňde bolan wezipeleri ýerine ýetirmeň çäklerini, şu günler ýetişdirilen göýük bakça ekinlerini ýygnap almak we güýük ekinleriň ekişine taýýarlyk görmek işleri utgoşly dowam edýär. Häkim o milli maksatnamasyny ýerine ýetirmeň çäklerini vilayetde guruluşga alınıp barýan deskarlardaky işleriň depkinlerini ýokalandyrmak, guruluşyklarda ýokary hil derejesine üpçün etmek we deskarlary belirlenen möhletlerde ulanmaga tapşyrmak ornuny zerur tagallalaryň edilýäni barada hatabat berdi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, Mar vilayatynyň häkiminiň bilim, medeniýet, saglyk öwreş we sport boýunça ornatary wezipesine Ardugul Oradowany belläp, ony Akyl vilayatynyň Akbuda etrawynyň häkiminiň ornatary wezipesinden boşatmak hakyndaky karary gol çekdi. Soňra hormat prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Ýazym Radowa söz berdi. Vice-premier gödөгçüge diýen pugdoklaryny şu ýylyň 6 aýyna alınıp bolan işleriň netijeleri, şeýlegem owagçylyk işleriniň geçirilişi barada hatabat berdi. O esnaga toplum boýunça ölümçüň gözüşi geçen ýylyň degişli döwründen deňişdirilerine 110 götürme barabar boldy. Şunda owagçylyk we daşky şoğurmak ministrligi boýunça bir görkezji 110,7 götürme, tuğaçylygy baradaky döwlet komiteti boýunça 104,1 götürme, Türkmenatlary döwlet birleşigi boýunça bolsa 103,4 götürme deň boldy. Şeýlekem vice-premier ýurdumyzda adyk ölümleriniň ölümçügi barada görkezler hakynda hatabat berdi. Gıdawtanyna göýük ölümlerini öndürmek barada meýilnama 114,8 götürüm, bakçy ölümlerini öndürmek meýilnamasy 118,13 götürüm, yer almanyň ölümçük meýilnamasy bolsa 120,17 götürüm ber jaýdyldy. Maýa goýumlaryny özleşdirmek meýilnamasy 163,13 götürüm ýerine getirildi. Hatabatda bellenşýäli tutuş ýurdumyz boýunça ýygnalan galla hatyly geljek ýylda içerki sarpejleri dol üpçün etmäge mümkinçilik berýär. Şu günler ýurdumyzyň tebitlerine gallary dowam edýär we ýygnalan galla hatylyny degişli derejede saklamak, bugdoýy kabul ediş bölümlerinden elevatorlara we ambarlara daşamak boýunça derul işler alınıp barýar. Galladan boşan meýdanlary göýük bakça we beýleki owagçylyk ekinlerini ekmek üçin taýýarlamak işleri agrotehnik kadra laýyklykda dowam edýär. Goça ýygyk işleri talaba laýyk derejede alınıp barýar. Şol wagtyň özünde ekrançyk meýdanlaryny suw bilen üpçün etmek we zerur suw gorlaryny döretmek boýunça degişli işler dowam edýär. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, vice-premiere hemde vilayatleriň häkimlerine we owagçylyk toplumynyň ýol başlaryny owagçylygyny ösdürmek, aýratynda paýtanyň öndürilýän möçürlerini artdyrmak boýunça kabul edilen maksatnamalary durmuşa geçirmegi işeň alyp barmak babatda birnäçe görkezmeler berdi. Ýedermen gallatlar häzire çenni her hektardan 20 sentlerden owrak hasyl ýygnadylar. Bu bolsa inniki ýyl halkymyzy zerur bolan galla, un, çörek we çörek önümleri bilen doly üpçün etmäge ýetýär. Ýazyrky döwürde gallar ogy dowam edýär diýip döwlet başlygyndy bellädi. Hemde ýöz işine ahlakly gallatlardan has gowy netijelere, bilin sepkitlere garaşýanyny aýtdy. Şeýlekem arkadagy serdarymyz vice-premiere ýetişdirilen galla hasylyny soňky dänesine çenli ýygnap almak urny ýerine ýetirilýän işleri dowam etmegi tapşyrdy. Hormat prezidentime de şu ýyl meýdanlarda gowaçanyň bol hasylynyň ýetişýänini belläp, beýikiniň ykdysadyýetimiz üçin ýören möhümdigini gödüňe tutup, onuň bol hasylyny almak urny zerur bolan ähli agrotehnik işleri öýe wagtyna we ýokary hili geçirmegiň möhüm talap bolup durýanyny aýtdy. Yerli bazarlarymyzda göýük önümler, miweler, mallarçyk we guş önümleri, ýumurtga, öýsümlik ýagy we beýleki adyk önümler bilen doly üpçün etmek boýunça birnäçe meýilnamalaryň we maksatnamalaryň çäreler geçirilmelidir. Bugdoýuň, gowaçanyň we beýleki owagçylyk ekinleriniň ilmi esasda ýokary hatyryny ýetişdirmek üçin ýokary hilli tohumlar bilen üpçün edilmelidir. Tohumlaryň hilini ýokalandyrmak boýunça toplumlaryň çäreler geçirilmelidir. Garagum tehrasynyň ekologiýa ýagdaýyny mundan meýlekde gowlandyrmak boýunça belirlenen maksatnamanyň üstünlikli durmuşa geçirilmegi şartlandyrylmalydyr. Döwlet başlarymyz owagçylyk ýerlerini suwarmagyň hilini gowlandyrmak maksady bilen suw taşyýaty tehnologiýalary giňden ornaşdyrmagyň wajypdygyna üns çekip, suwa kabalaryny araslamagy, ýerleri göwnüjay tekidlemegi we olaryň şoğurlaşmagyna ýol bermeligi üpçün etmegi möhüm wezipe hökümine ketdi we burada degişli taşyklar berdi. Soňra hormat prezidentimiz Milli Geňeşiň mejlisiniň başlygy Mehmedowa söz berdi. Mehmedowa ilki bilen hormat prezidentimize şu ýylyň maý aýyna paýtagtymyzda Merkezi Aziýa ýurtlarynyň we Russiýanyň dinanlarynyň dialogynyň netijeleri boýunça kabul edilen Merkezi Aziýa ýurtlarynyň we Russiýanyň dinanlarynyň ilkinji dialogynyň jarnamasynyň kabul edilenligini aýdyp, bir resmi namanyň Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 76-njy sessiýasynyň resmi namasy hökümine ikrar edilenligi baradaky hoş habar getirdi.
Şeýle hem ol Milli Geňeşiň mejlisinde şu ýylyň başyndan bäri geçirilen kanun çykaryk iş barada maglumat berdi. 6 aýyň dowamynda mejlisiň maslahatlarynyň kisi geçirilip, kanunlaryň we kararlaryň 39-sy, şol sanyna Türkmenistanyň kanunlarynyň 20-si hemde mejlisiň kararlarynyň 16-sy kabul edildi. Şeýle hem hereket diýen raýatlarymyzyň hal ýagdaýyny gowlandyrmagy, keçi we orta telekeçi gollamagy, ýol hereketiniň howpsuzlygyny üpçün etmäge gönükdirilen resmi namlar kabul edildi. Döwlet siýasatynyň ileri turýan uglaryna laýyklykda ministrlikleriň we pugdoklyň dolanyş idaralarynyň wekilleriniň gatnaşmagyna, mejliste döredilen iş toparlaryna raýatlardan, dürli ulgamlarda işleýän ýaş hünärmenlerden, ilatdan gelip gowşaýan teklipleri öwrenmek we seljermek esasynda ýaşlar barada döwlet siýasaty hakynda Türkmenistanyň kanunynyň taslamasy taýýarlanýar. Halkara we parlamentary hyzmatdaşlygyň çäklerini mejliste 18 duguşlyk geçirilip, daşary ýurtlaryň gowunsyna iş taparlary guruldy. Mejlisiň deputatlary hem de hünärmenleri, degişi ministrlikler we Birleşen Milletler Romasynyň idaralary hem de beýleki awraýly halkara guramlar bilen birlikde gurulan we kanun çykaryk işini kämilleşdirmäge bagşlanan okuw we iş maslahatlarynyň 75-sine gatnaşdylar. Mejlisiň agdalary ýurdumyzyň vilayatlaryna, iş taparlary mahallaryna, etrap we şäher häkimliklerine, raýatlaryň ýüz tutmalaryna garamak boýunça geçirilen işlere usuly kömek bermek hem de kanunçylygy düşündirmek, milli däp desturlary, maşgala mukaddesligini wagt nesihat etmek bilen baglanyşly geçirilen maslahatlara gatnaşdylar. Soňra hormatly prezidentime de Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygynyň ornatary Babaýew söz berdi. Babaýew milli parlamentiň öňüne goýulan wezipeler laýyklykda ýurdumyzyň hukuk bunýadyny kämilleşdirmek boýunça ýylyň başyndan bäri alınıp barylan toplumlaryň işleri barada maglumat berdi. Döwlet başçylarynyň tawşyklaryna hem-de gahrman arkadagymyzyň şu ýylyň 1-nji martynda Türkmenistanyň Milli Geňeşiň agdalary bilen geçiren duguşlygyna tasdiklan meýilnamasyna laýyklykda täze kanunlar taýýarlanýar, hereket diýen kanunlarym kämilleşdirilýär. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň 1-nji çağrylşynyň 2 mejlisi geçirilip, olarda adam hukuklaryny we adatlyklaryny goramak, ýol hereketiniň howpsuzlygy, gümrük işi, talgydy iş hakynda halkara gatnaşyklary we beýleki bir näçe gurulary degişli kanunçyk namalary we degişli kararlar bir agzdan makullandy hem-de kabul edildi. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Balkan, Akyl, Daşoğuz we Lewap vilayatlaryna iş taparlaryna boldy. Gahrman arkadagymyz tebitlerde möhüm durmuş meseleleriniň çözülüşi bilen ýakyndan tanışyp, bu gurda işleri mundan meýlekde dowam etmek boýunça özüniň gymmatly maslahatlaryny, nesihatlaryny berdi hem-de halk maslahatynyň agdalarynyň öňüne täze wezipeler goýdy. Parlamentary gatnaşyklarynyň putulandyrylmagyna gönükdirilen döwlet siýasatyny durmuşa geçirmek maksady bilen Milli Geňeşiň agdalary bir näçe iri halkara forumlaryna gatnaşdylar. Hormatly prezidentimiz paýtagtymyzda uly üstünlik bilen geçen Giňmeçörli forumyň netijeleri boýunça kabul edilen jarnamanyň Birleşen Milletler Romasynyň baş assambleýasynyň 76-njy sessiýasynyň resmi namasy hökümine kabul edilmeginiň Türkmenistanyň alyp barýan daşar siýasat işiniň we bu urda ýöňe sürýän başlangyçlarynyň Milletler Birleşigi tarapyndan ikrar edilýänliginiň hem-de watanymyzyň halkara geňişligine kawraýanyň bilinde galýanlygynyň nowatdaky beýanydygyny beledi we onuň halkymyz üçin gowunçly waka bolup durýanlygyny aýratyn beledi. Hormatly prezidentime de ýurdumyzyň kanunçylygyny mundan meýlekde ösürmek we kämilleşdirmek boýunça işleri şartlandyrmagyň derurdugyny öňçekdi. Munyň özi ýurdumyzyň siýasy ulgamny gowlandyrmak hem-de ykdysatymyzy mundan meýlekde berkitmek boýunça nowatdaky ädimler etmege mümkinçilik berer. Soňra hormatly prezidentime mejlise gatnaşyryna dönüp şeýle diýdi. Hormatly ministrler kabinetiniň agzalary, hormatly adamlar, biziň daşary siýasatymyz üýtgewsiz dowam edýär. Öňküsýaly Birleşen Milletler Guramasy we beýleki iri halkara guramalar bilen işçen hyzmatdaşlyk alınıp barylýar. Energetika we su howpsuzlygyny üpçün etmek, ekologiýa meselelerini çözmek boýunça asnaşykly gatnaşyklar amala aşyrylýar. Ulug üpçünçilik, bilim we medeniýet ulgamlaryny ösürmek, adam hukuklaryny hem-de azatlyklaryny goramak, ählumumy howpsuzlygy berkitmek bilen bagly netijeli hyzmatdaşlyk ýola goýulýar. Alyp barýan içeri siýasatymyz barada aýtsak, biz ygtybarly salgyt büdjet we pul qarz siýasatyny gollaýar. Hususy we döwlet üpçünçilik ulgamlaryna goýulýan maýa goýumlarynyň möçberini barha artdyrýar. Dünya ykdysadyetine emele gelen kynçylyklara garamazdan biz jemi içerki önümüň ösüşini ýokary derejede, ýagny alty götür möçberde saklaýar.
Senat hem de durmuş maksatlı desgaların guruluşu giyin gelmelen devam ediyor. Hazırkı döwürde umumy bahasy 38 milliard Amerikan dollarından hem köp bolan 2900 golay iri desganyň guruluşy alınıp barylýar. Türkmenistanyň prezidentiniň owa milli maksatnamasyna laýyklykda hasawat döwründe yurdumyzda 1 milliard 300 milyon manatdan hem köp meçberde düýpli maýy goýumlary özleşdirildi. Geçen ýarym ýylda biz 30 sany iri desgany meýdany 322 000 iğne dördül metr bolan ýaşaýyş jaýlaryny, şol sana umum bahasy 900 milyon manada bolay ähli amatlyklary bolan ýaşaýyş jaýlaryny gurup ulanmaga berdik. Senagat desgalary, ýaşaýyş jaýlary, çağlar baglary, mektepler ve beýleki desgalar gözegine tutulan meçberde işe girdildi. Energiýa serişdelerimizi dünya bazarlaryna diversifikasiýa ýoly bilen iýermek boýunça siýasatymyz hem bellen meýilnamalarymyza laýyklykda dowam edýär. Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjisiniň taslamasy şeýlem beýleki sewit taslamalary üstünlikli durmuşa geçirilýär. Iqtisadiyetimizi diversifikasiýa ýoly bilen ösdürmeň çäklerini biz daşary ýurtlardan getirilen haritlaryň ornuny tutýan önümleri özümizde öndürmegiň, eksport edilen haritlaryň möçberlerini artdyrmagyň, elektron senagatyny döretmegiň döwlet maksatnamalaryny hem netijeli amala aşyrýar. Biz iqtisadiyetde döwletiň gatnaşyk paýyny azaltmak ve hususy pudagy giňeltmek boýunça alyp barýan işlerimiz hem güýçlendirmelidir. Hormatly Ministrlar Kabinetiniň agzalary, hormatly adamlar, biz şuň ýol başçylary wezipe bellemek we wezipeden boşatmak meselelerini seretdik. Iqtisadiyetimiziň pudaklaryny ösdürmäge gönükdirilen bir näçe resminamary kabul etdik. Geçen ýarym ýylyň görkezjileriniň umuman erwet bolmanlygyny aýtmak isleýän, şunu nazara alıp ähli ministrliklaryň we pudak edaralarynyň ýol başçylaryna geçen 6 aýda edilen işleriň netijeleri boýunça öňümüzdäki şenwe, ýekşenwe we duşenwe günleri maslahatlary geçirmegi tawsyrýan. Ýol başçylary bolsa 1 awgustdan 1 sentyabra çenli dinç almaga ruhsat berýän. Hormatly Ministrlar Kabinetiniň agzalary, hormatly adamlar, siz hemişe bolşýaly awzada, arçmanyna we ýyly suwda ýa-da ýurdumyzyň beýleki şipahanalaryna dinç alyp bilersiňiz. Ýa Muradow, siz owa hojalyk toplumy bilen paxta ýygymyndan soň dinç alyp bilersiňiz. Hormatly Ministrlar Kabinetiniň agzalary, hormatly Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň agzalary, hormatly häkimler, biz 9-njy, 10-njy, 11-nji iýulda ýurdumyzda Gurban bayramyny belleýär. Häzir Gurban bayramyny bellemek we 10-njy iýuldaky dinç günni 12-nji iýula sişenme günni geçirmek baradaky fermana ol çekjek. Ähli ýol başçylara, aýratynna hukuk goraýjy edaralaryň ýol başçylaryna bayramçylygy ýokary derejede geçirmek üçin ähli gullyklaryň goşmaça nowatçylygyny guramagy tawsyrýar. Eziz watandaşlar, sizi mukaddes Gurban bayramı bilen tüý sürekden gutlaýan, size berk jan saglyk, uzak ömür, bagyt hemde maşgalar waslygyny arzu edýän.
Hormatly Ministerler Kabinetinin agzalary, hormatly adamlar, şunun bilen biz Ministerler Kabinetinin Giňişleýin Mejlisini geçirip gutorýas. Men sizin ähliňize bir can saglygyny, maskala wadançylygyny, bir karar watanymyzyň gülläp ösme uğruna alp barýan işleriňizde uly üstünlikleri arzu edýär. Indi bolsa Türkmenistan prezidentinin gol çeken resmi namalar bilen tanış edýäs. Urban bayramyny beýlemek hakynda Türkmenistan prezidentiniň permany, türkmen halkynyň asyrlardan göz başaryp gaýdýany ruhy ahlak gymmatlyklaryny aýyl saklamak, ata-babalarymyzdan miras galan milli däpdi surlamady, ýygyly ösürmek, sahawatlyk, hoşniýetlik, insanperwerlik ýaly asylly ýüregimizden uralyp, bir karar döwretiňe täze ýamynyň galkynçy döwrüne, merdany ruhy bilen halkymyzyň agdybyryny we jewsyny hasa berkitmek maksady bilen şeýle Türkmenistanyň Zähmet kodeksiniň 81-nji maddasyna laýyklykda karar edýän. Birinji, Türkmen halkynyň milli bayramy bolan Gurban bayramyny 2022-nji ýylyň 9-njy 10-njy 11-nji iýulyna bellemeli. Ikinji, 2022-nji ýylyň 10-njy iýulyna hydyň şuny 12-nji iýula sişenbe gününe geçirmeli. Üçüncü, şu permanyň ýerine ýetirilmegini ýeçiliginiň görnüşine garamazdan ähli idaralar, kärhanlar we guramalar üpçün etmeli. Muhammed Fakynna, Muhammed Goly Ata Muhammedowyç Muhammedow başga işe geçmek sebäpli Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň başlygynyň orunbasary wezipetinden boşatmaly. Gelimrad Fakynna, Hojamrat Gelimradow Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň başlygynyň orunbasary wezipetine berilip, ony Türkmen Döwlet Ykdysadyýat we Dolanýaş Institutynyň rektory wezipetinden boşatmaly. Toýly Fakynna, Türkmenistanyň Ilymlar Akademiýasynyň prezidenti Sapar Durdy Toýly Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň başlygynyň orunbasary wezipetinden boşatmaly. Amanepet Fakynna, Nur Muhammed Qaqabayeviç Amanepet Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň başlygynyň orunbasary wezipetine berilip, ony Türkmenistanyň Saglyk Goraýyş we Derman Senaty ministri wezipetinden boşatmaly. German Fakynna, Atagelli Qaqadurdiýewiç Germanow Türkmenistanyň Saglyk Goraýyş we Derman Senaty ministri wezipetine berilip, ony Türkmenistanyň Saglyk Goraýyş we Derman Senaty ministriniň bejeriş öňüne alyş kömegini guramak boýunça orunbasary wezipetinden boşatmaly. Atabayev hakynda Aknawad Urad Muradowyna Atabayewyny Türkmen Döwlet Ykdysadyýat we Dolanýaş Institutynyň rektory wezipetine berilip, ony Mar welaýatynyň häkiminiň bilim, medeniýet, saglyk goraýyş we sport boýunça orunbasary wezipetinden boşatmaly. Muradow hakynda Döwletgeli Muradow başga işe geçmek sebäpli Niýat Wadynaky Türkmen Owy Hojalyk Uniwersitetining rektory wezipetinden boşatmaly. Gapur Fakynna, Allaverdi Qaqabayeviç Gapurow Niýat Wadynaky Türkmen Owy Hojalyk Uniwersitetining rektory wezipetine berilip, ony Türkmen Owy Hojalyk Institutynyň rektory wezipetinden boşatmaly. Ýol Fakynna, Döwlet Tuganyç Ýolow Türkmen Owy Hojalyk Institutynyň rektory wezipetine berilip, ony Türkmen Döwlet Binagarlyk Gurulşyk Institutynyň ilmi işler boýunça prorektor wezipetinden boşatmaly. Nurverdi Fakynna, Silap berdi Aşyrgeliýewiç Nurverdi başga işe geçmek sebäpli Türkmenistanyň Awstriýa Respublikasynyň Wien şäheri adatdan daşary we dowlat ýerli elçisi, Türkmenistanyň Wengriýadaky adatdan daşary we dowlat ýerli elçisi, Türkmenistanyň Çehiýa Respublikasynyň adatdan daşary we dowlat ýerli elçisi, Türkmenistanyň Slowakiýa Respublikasynyň adatdan daşary we dowlat ýerli elçisi, Birleşen Milletler Guramasynyň Wienadaky ştab kwartirasynda Türkmenistanyň hemişelik wekili hemde ýadro synaglaryny hemme taraplaryny gadagan etmek baradaky şertname guramasynyň Wien şäheri Awstriýa Respublikasy taýýarlaş toparynyň ýanyny wekili wezipelerinden boşatmaly.
Aman Nazarowa adatında şargı dowlat ýerli elçi diplomatik derejäni bermek hakynda. Hemra Sapargylyjewicz Aman Nazarowa adatında şargı dowlat ýerli elçi diplomatik derejäni bermeli. Aman Nazarow hakynda Hemra Sapargylyjewicz Aman Nazarow Türkmenistanyň Awstriýa Respublikasyna Wena şäheri adatında şargı dowlat ýerli elçi wezipesine bellemeli. Ataýew hakynda Çary Kakymradowicz Ataýew başga işe geçmek sebäpli Türkmenistanyň Belgiýa paçalygyna Brüssel şäheri adatında şargı dowlat ýerli elçisi Türkmenistanyň Niderlandlar paçalygyna adatında şargı dowlat ýerli elçisi hime ýaralaryny ýakadan etmek bardaky Urmanyň ýanyna Türkmenistanyň hemişelik wekili hemde Türkmenistanyň Ýewropa Birleşiginiň ýanyna wekilçiliginiň başlygyny wezipelerinden boşatmaly. Pelwanow adatında şargı dowlat ýerli elçi diplomatik derejäni bermek hakynda. Sapar Begjanowicz Pelwanow adatında şargı dowlat ýerli elçi diplomatik derejäni bermeli. Pelwanow hakynda Sapar Begjanowicz Pelwanow Türkmenistanyň Belgiýa paçalygyna Brüssel şäheri adatında şargı dowlat ýerli elçisi wezipesine bellemeli. Şarifa adatında şargı dowlat ýerli elçi diplomatik derejäni bermek hakynda. Maksat Esenewicz Şarifa adatında şary we dowlat ýerli elçi diplomatik derejäni bermeli. Şarif hakynda Maksat Esenewicz Şarif Türkmenistanyň Fransiýa Respublikasyna Paris şäheri adatında şargı dowlat ýerli elçi wezipesine bellemeli. Amanlyw hakynda Işanguly Hoca Muhammedoviç Amanlyw başga işe geçmek sebäpli Türkmenistanyň Türkiýe Respublikasyna Ankara şäheri adatında şargı dowlat ýerli elçisi Türkmenistanyň Aljer Halk Demokratik Respublikasyna adatında şargı dowlat ýerli elçisi Türkmenistanyň Tunis Respublikasyna adatında şargı dowlat ýerli elçisi Türkmenistanyň Maroko paçalygyna adatında şargı dowlat ýerli elçisi wezipelerinden boşatmaly. Işanguly hakynda Mekana Anna Muhammedoviç Işanguly başga işe geçmek sebäpli Türkmenistanyň Azerbaýjan Respublikasyna Baku şäheri adatında şargı dowlat ýerli elçisi wezipesinden boşatmaly. Elias hakynda Gurban Mehmet Elias Türkmenistanyň Azerbaýjan Respublikasyna Baku şäheri adatında şargı dowlat ýerli elçisi wezipesine bellemeli. Işanguly hakynda Mekana Anna Muhammedoviç Işanguly Türkmenistanyň Türkiýe Respublikasyna Ankara şäheri adatında şargı dowlat ýerli elçisi wezipesine bellemeli. Ataýew hakynda Türkmenistanyň Ukrainadaky Kiýew şäheri adatında şargı dowlat ýerli elçisi Toýly Aman Muhammedoviç Ataýew şolar wagtda Türkmenistanyň Moldova Respublikasyna adatında şargı dowlat ýerli elçisi wezipesine bellemeli. Mehmet Aliýew hakynda Murat Urad Mehmedoviç Mehmet Aliýew başga işe geçmek sebäpli Türkmenistanyň Koreýa Respublikasyna Seul şäheri adatında şargı dowlat ýerli elçisi Türkmenistanyň Singapur Respublikasyna adatında şargı dowlat ýerli elçisi wezipelerinden boşatmaly. Bayramow adatında şargı dowlat ýerli elçi diplomatik derejäni bermek hakynda. Atadurdy Haldurdyewicz Bayramow adatında şargı dowlat ýerli elçi diplomatik derejäni bermeli. Elias hakynda Gurban Mehmet Elias başga işe geçmek sebäpli Türkmenistanyň Ýaponiýadaky Tokyo şäheri adatında şargı dowlat ýerli elçisi hemde Türkmenistanyň Filippinler Respublikasyna adatında şargı dowlat ýerli elçisi wezipelerinden boşatmaly. Bayramow hakynda Atadurdy Haldurdyewicz Bayramow Türkmenistanyň Ýaponiýadaky Tokyo şäheri adatında şargı dowlat ýerli elçisi wezipesine bellemeli. Türkmenistanyň zähmet haklarynyň, pensiýalarynyň, döwlet kömek pullarynyň, tarif we dinleýici haklarynyň möçürlerini ýokurlandyrmak hakynda berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy Türkmenistany 2020-2050-nji ýyllarda durmuş ykdysaty dönüşdirmegiň milli maksatnamesinde göz tutulan wezipelere üstünlikli durmuşa geçirmek, hemde ýylatmadan ýaşaýyş durmuş şertlerini hemde durmuş taýdany gowraglygyny mundan belägem ýokurlandyrmak maksady bilen karar edýän. Birinji, 2023
2023-nji ýylyň 1-nji ýanwarynyň budjetden maliýeleşdirilýän idaralaryň hojalyk hataplaşygyna kärhanalaryň we jemgyýetçilik birleşikleriniň işgärleriniň aýlyk zähmet haklarynyň, pensiýalaryň we döwlet kömek pullarynyň, talip we diňleýiş haklarynyň möçürlerini 10 götürüm ýokalanmaly. İkinci, 2023-nji ýylyň 1-nji ýanwarynyň beýik watançylyk urşuna gatnaşyjylaryň pensiýalarynyň aýda iň pös möçürini 1880 manat möçürdi. Beýik watançylyk urşuna gatnaşyjylaryň ýan ýollaşarynyň we tyýly zähmet çekenleriň pensiýalarynyň aýda iň pös möçürini 550 manat möçürdi. Pensiýanyň iň pös möçürini kesgitlemek üçin biniýatlyk ullugy 450 manat möçürdi. Döwlet kömek pullaryny hasaplamak üçin biniýatlyk ullugy 430 manat möçürde bellemeli. Üçüncü, Türkmenistan boýunça iň pes aýlyk zähmet hakyny 1160 manat möçürde bellemeli we ony aýlyk zähmet haklaryny düzgünleşdirmek üçin ulanmaly. Dördüncü, 2023-nji ýylyň 1-nji ýanwarynyň döwlet häkimiýet idaralarynyň ýerine ýetirjek häkimiýetiň ýerli idaralarynyň we ýerli öz-özüne dolanyş idaralarynyň, harby we hukuk goraýjy hemde kadiýet idaralarynyň, kadiýetleň we jurnallaryň redaksiýalarynyň hemde jemgyýetçilik birleşikleriniň şeýle olaň esasy guruluş birlikleriniň ýol başlarynyň aýlyk zähmet haklarynyň möçürlerini şu permana 1-nji 7-nji goşunlara raýatlykda tasdiklamaly. 5-nji zähmet haklaryny ýokalanmagy idaralaryň, kärhanalaryň we guramalaryň guruluşyny kemilleşdirmegiň, önümçilik kuwatlyklarynyň peýdalanmagyň netijelegini we işgärleň zähmet önürjiligini ýokalanmagyň hemde peýdalanylmaýan içerki mümkinçilikleri ulanmagyň hasabyna üpçün etmeli. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow. Türkmenistanyň prezidentiniň karary bilen syýlap berdi Aşyr Gelewich Nurberdiýew başga işleşmek sebäpli Türkmenistanyň Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň ýanyňky wekiliýetiniň başçyny, Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramasynyň Senagat üsşi boýunça guramasynyň ýanyňky hemişelik wekili we Türkmenistanyň atom energiýasy boýunça halkara agentliginiň ýanyňky hemişelik wekili wezipelerinden boşadyldy. Türkmenistanyň prezidentiniň karary bilen Atadurdy Haldirdiýewich Bayramow başga işe geçmek sebäpli Türkmenistanyň Russiýa Federasiýasynyňky Kazan şäheri baş konsuly wezipesinden boşadyldy. Türkmenistanyň prezidentiniň karary bilen Muhammed Ata Muhammedow garaşly döwletleriň arkalaşygyna agda ýurtlaryň ykdysady geňeşine Türkmenistanyň wekilliginden boşadyldy. Türkmenistanyň prezidentiniň karary bilen Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Hojamrat Gellimradow garaşly döwletleriň arkalaşygyna agda ýurtlaryň ykdysady geňeşine Türkmenistanyň wekil hökmünde bellenildi. Türkmenistanyň prezidentiniň karary bilen Arduly Agamradowyna Oradowa Mary vilayatynyň häkiminiň bilim, medeniýet, saglyk guraýş we sport boýunça ornatary wezipesine bellenilip, oly Ahali vilayatynyň Akbuğday etrabynyň häkiminiň ornatary wezipesinden boşadyldy. Berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy Türkmenistany 2020-2050-nji ýyllarda durmuş ykdysady saýdan ösürmek, milli maksatnamasyny amala aşyrmak boýunça alınıp barlayan işleri talaba laýyk ýerine ýetirmek, bu urda geçirilýän işlere gödäwçiligi güýçlendirmek, şeýle-hem welaýatlary we Aşgabat şäherini durmuş ykdysady saýdan ösürmekde ýol başçylygyny jogapkärligini hasam ýokarlandyrmak maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karary gol çekdi. Resmi namalaýykda Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Batyr Taýganowich Attaýew Ahal welaýaty, Ministrler Kabinetiniň ýanyňky Ulaw we Kommunikasiýalar Agentliginiň baş direktory Mehmetxan Berdimuradowich Şakyýew Balkyn welaýaty, Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Annagelli Uradberdiyewich Ýazmuradow Daşow welaýaty, Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Şahym Abdurrahmanow Lewap welaýaty, Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Nur Muhammed Qaqabaýewich Amanepetov Mary welaýaty, Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Şarmurad Hyvalewich Purçekow Aşgabat şäheri boýunça jogapkär edilip bellenildi.
Bir karar döwletiň täze ýamynyň galkynşy Türkmenistany 2020-nji 2050-nji ýyllarda durmuş ykdysady taýdan ösürmegiň milli maksatnamasyna hemde Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzy 2020-nji 2028-nji ýyllarda durmuş ykdysady taýdan ösürmegiň maksatnamasyna göz öňüne tutulan strategik wezipeleri üstünlikli durmuşa geçirmek, kabul edilen durmuş ykdysady ösüş maksatnamalaryny, meýilnamalary, konsepsiýalary we vilayatlanyň senagat puduny ösürmegiň esasy uğurlarını döwrüplaşdyrmak maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karary gol çekdi. Resmi nämalaşlykda ministerliklere pudokloyuny dorunuş idaralaryna, vilayetleň we Aşgabat şäheriniň häkimliklerine, Mali we Ykdysadyýat ministrligi hemde ýokary gözegçilik idarasy bilen birlikde 2022-nji ýyla çenli möhleti tamamlanan Türkmenistany durmuş ykdysady taýdan ösürmegiň maksatnamalaryna, meýilnamalaryna, konsepsiýalaryna we vilayetleň senagat puduny ösürmegiň esasy uğurlaryna göz tutulyp 2022-nji ýyla çenli guruluşy gurnama işleri başlanmadyk. Hemde häzirki wagtda dowam edýän desgalaň, binalaň şerehem ýerine ýetirilmegi başlanmadyk şäherleň tükelleýiş işlerini we seljermesini bir ay möhletde geçirmek. 2022-nji ýyla çenli guruluşy gurnama işleri başlanmadyk desgalar we binalar hemde ýerine ýetirilmegi başlanmadyk şäherler wagtda hasabatlygy ýüretmegi besetmek. Guruluşy gurnama işleri dowam edýän desgalaň we binalar hemde ýerine ýetirilmegi dowam edýän şäherleň abana aşyrylmagyny we şäher ýekleýini hasabatlygyny ýürüdilmegini üpçün etmek belenirli. Degişli ministerliklere pudokloyuny dorunuş idaralaryna, vilayetleň we Aşgabat şäheriniň häkimliklerine, Adalet ministrligi bilen birlikde karardan gelip çykýan üýtgetmeleri we goşmaçylary Türkmenistanyň kanunçylygyna girizmek baradaky teklipleri 2 ay möhletde taýýarlamak hemde ministrler kabinetine bermek tapşyryldy. Bir karar döwletiň täze ýamynyň galkynşy Türkmenistany 2022-nji 2050-nji ýyllarda durmuş ykdysady taýdan ösürmegiň milli maksatnamasyna göz öňüne tutulan wezipeleri üstünlikli durmuşa geçirmek bilen ýaşaýyşyň hilini hasam gowranmak üçin ilatmadan durmuş şertlerini, hal ýagdaýyny ýokarlandyrmak gönükdirlen amatly şertleri döretmek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karary gol çekdi. Resmi nämalaşlykda Türkmenistanyň prezidentiniň owalyň şäherçileň, etraplardaky şäherleň we etrap merkezleriniň ilatynyň ýaşaýyş durmuş şertlerini özgertmek boýunça 2028-nji ýyla çenli döwür üçin milli maksatnamasy tasdiklanyldy. Vilayetleň häkimliklerine, Mali we Ykdysadyýat ministrligine, Guruluşyk we Binagerlik ministrligine, degişli ministerlikler we pudokloyuny dorunuş idaralary bilen birlikde kararda görkezülen milli maksatnamanyň bellenen möhletlerde ýerine ýetirilmegini üpçün etmek tapşyryldy. Gahrman arkadamydan parasatly ýol başçylygyna ýurdumyzy durmuş ykdysady medeni taýdan ösürmekde. Gazanylan uly üstünliklerden hemme durmuşa geçirilen beýik özgertmelerden hemde bir karar döwletiň täze ýamynyň galkynşy Türkmenistany 2020-nji 2050-nji ýyllarda durmuş ykdysady taýdan ösürmegiň milli maksatnamasyna göz öňüne tutulan strategik maksatlardan uralyp bir karar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe garaşsyz hemeýeşilik beýtarap watanymyzyň durmuş ykdysady taýdan ösüşine dowam etdirmek, ýurdumyzyň we oň sebitleriniň ykdysady kuwatyny berkitmek gönükdirlen şäherleri ýetiderli durmuşa geçirmek, ilatmyzyň ýaşaýyş durmuş derejesini hasam ýokarlandyryp, awadan we bagtyar durmuşda ýaşamagyny üpçün etmek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karary gol çekdi. Resmi nämalaşlykda Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzy 2020-nji 2028-nji ýyllarda durmuş ykdysady taýdan ösürmegiň maksatnamasy tasdiklandy. Ministerliklere pudokloyuny dorunuş idaralaryna, vilayetleň we Aşgabat şäheriniň häkimliklerine kararda görkezülen maksatnamanyň belenen möhletlerde talabalaýyk ýerine ýetirilmegini üpçün etmek tapşyryldy. Türkmenistanyň daşary siýasat işiniň ileri tutulýan urlaryny kesitlemek, oň syýasy hukuk esaslaryny mundan berýän kämilleşdirmek, halkara siýasaty urgamyny döwletiň öňüne durýan wezipeleň netijeli ýerine ýetirilmegini üpçün etmek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karary gol çekdi.
Resmi namalayıqlıqda beytarap Türkmenistan'ın daşarı siyasi uğrunun 2022-2028 yıllar üçün konsepsiyası tasdiqlandı. Daşarı işleri Ministerliğine beytarap Türkmenistan'ın daşarı siyasi uğrunun 2022-2028 yıllar üçün konsepsiyasının durmuşa geçirmeni üpçün etmek tavşarlı. Türkmenistan prezidenti buyruğu olacakta resmi namalayıqda 2022 yılı Türkmenistan'ın yuqarı ve orta hüner okul mektablarına okuwa kabul etmek boyunca döwlet toparının düzüme tasdiqlanıldı. Döwlet toparını 2022 yılı Türkmenistan'ın yuqarı ve orta hüner okul mektablarına okuwa kabul etmege guramaçylyk usuliyet taydan yol başçılık etmek hem de ona belinen tertipte geçirilmeni guramak tavşarlı. Vilayetler ve Aşgabat şäheriniň häkimlikleri Türkmenistan'ın yuqarı ve orta hüner okul mektablarına okuwa kabul etmek boyunca iş toparlarynyň talaba laýyk işlemek üçin zerur şertler döretmege borçludyr. Türkmenistan prezidenti buyruğu olacakta resmi namalayıqda 2022 yılı Türkmenistan'ın yuqarı okul mektablarına vilayetler ve Aşgabat şäheri boyunca okuwa kabul etmek meýilnamasy 2022 yılı Türkmenistan'ın orta hüner okul mektablarına okuwa kabul etmek meýilnamasy tasdiqlandy. Türkmenistan'ın yuqarı we orta hüner okul mektablarına okuwa kabul etmegi 2022 yılıň 11-nji iýuly 26-njy awgust aralygyna guramak. Okuwa kabul etmek boýunça giriş sınavlaryny vilayet merkezlerine ve Aşgabat şäherine geçirmek tavşyryldy. Berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne ýerine ýetirjek häkimiýetiň merkezi we ýerli idaralary, şeýle-hem ýerli öz-özüňe durunuş idaralary üçin dünýä ünlüleriniň talaba laýyk gelýän döwlet ýolbaşlaryny we döwlet gullukçylaryny we magistrlary taýýarlamak maksady bilen Türkmenistan prezidenti buyrugy gol çekdi. Resmi namalayıqda 2022-2023 okuw ýylyna Türkmenistan prezidentiniň ýanyňky Döwlet Gullugy Akademiýasynyň döwlet idaralarynyň gullukçylaryny gaýtadan taýýarlamak boýunça okuwlaryna okuw möhleti 2 okuw ýyly dinleýijileri kabul etmek meýilnamasy. 2022-2023 okuw ýylyna Türkmenistan prezidentiniň ýanyňky Döwlet Gullugy Akademiýasynyň döwlet idaralarynyň gullukçylarynyň hüner derejesini ýokarlandyrmak boýunça okuwlaryna okuw möhleti 5 ay dinleýijileri kabul etmek meýilnamasy. 2022-2023 okuw ýylyna Türkmenistan prezidentiniň ýanyňky Döwlet Gullugy Akademiýasynyň täjirçilik arbitraji boýunça döwlet gullukçylarynyň hüner derejesini ýokarlandyrmak boýunça okuwlaryna okuw möhleti 4 ay dinleýijileri kabul etmek meýilnamasy. 2022-2023 okuw ýylyna Türkmenistan prezidentiniň ýanyňky Döwlet Gullugy Akademiýasynyň ýerine ýetirjek häkimiýetiň ýerli idaralarynyň we ýerli öz-özüňe durunuş idaralarynyň gullukçylarynyň hüner derejesini ýokarlandyrmak boýunça okuwlaryna okuw möhleti 2 ay dinleýijileri kabul etmek meýilnamasy. 2022-2023 okuw ýylyna Türkmenistan prezidentiniň ýanyňky Döwlet Gullugy Akademiýasyna magistrlary taýýarlamak boýunça okuw möhleti 1 okuw ýylyndan 2 okuw ýylyna çenli tölegli esasy kabul etmek meýilnamasy. 2022-2023 okuw ýylyna Türkmenistan prezidentiniň ýanyňky Döwlet Gullugy Akademiýasynyň okuwlaryna dinleýijileri we talipleri kabul etmek boýunça giriş sınawlaryny guramagyň tertibi tasdiqlanyldy. Häzir bolsa hormatly prezident bilen garaşsyz hemişelik beýtarap Türkmenistanyň halkyny iweren gutlaw bilen tanış edýäs. Mehriban halkyň eziz watandaşlary, sizi insan kalbynyň temizligini hemde insan perwerligini belent ýüreglerini dawranýan Gurban bayramy bilen tüý sürekden gutlaýan. Gözbaşyny müň ýyllyklaryň jümmüşinden alyp gaýdýan Gurban bayraminyň dawaralarynyň halkymyza egsilmez şatlyk, ilham joşkun paýlap, berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe garaşsyz hemişelik beýtarap watanymyza täze belent sepketlere galanmaga ruhlandyrjak duny berk inanýan.
Qurban bayramy asırlaryň dowamyny kemilleşdirilip, nesilden nesile geçirilip gelýän medeni ruhy mirasymyzy, ahlak ýürürlerimizi, depdi surlamyzy, urup adatlamyzy özüne jemlemek bilen watanymyzyň gaýratly ogly, gahrman arkadagymyzyň beýik başlanýşlary arkaly täze many mazmuny bilen hasa baýlaşdyrylan, hemde ýurdumyzyň jemgyçilik durmuşyna aýratyn orun tutýan ajaýyp bayramdyr. Täze taryhy döwürde insan kalbynyň temizligini dawaranýan bu bayram jemgyýetmede dürüjlükli maksatlary, beýik işleri ruhlanýar. Agdybirligimizi we jebisligimizi hasam potolanýar. Şoňa görä güneşi diýarmydan adawraýanyň şan şöhratynyň dünýä dolýan halkyň arkadagy da manasylyna da köp asyrlyk deplemizi eýerip, bu mukaddes bayramçylyga başlap, ýurdumyzyň ähli şäherleri owalaryny baý mazmunly köpegişgünde aýdym saly dawralar geçirýär. Abadan we bagtyar durmuşda ýaşaýan her bir maşgalada bereketli saçaklamada giýinden ýadyp, bayramçylyk tagamlaryny taýýarlap, hemde gurbanlyk sadakalaryny berip, parahatçylyk we dostluk ýürürlerini ıgrarly edýär watanymyzyň mundan ýagamy gülläp isminiň hatirasyna ýagşy doga dilegleri, birek-birege meherli arzulamyzy beýan edýär. Berqarar döwletiň täze ýamynyň galkanyşy döwrüne milli döwletlik ýürürligimizde daýanyp, beýik geljegimizde gönükdirilen tutumly işleri amala aşyrýar. Jemgyýetimiziň sağlaşykly ösüşini üpçün edýär. Müň ýyllyklaryň dowamyna halkymyzyň sygynyp gelen watan söýjülük we insanperwerlik, arasy ahlaklyk hemde pek wyjdanlyk ýaly ýürürlerini münasip dowam etdirmek bilen watandaşlarymyzyň islam dünýäsiniň mukaddesliklerini ziyaret etmekleri, namaz okumaklary, orada tutmaklary, hajy pardaryny berja etmekleri üçin ähli şertleri döredýär. Islam dünýäsiniň öz borçly merkezi bolup durýan iki mukaddeslige Mekke şäherindäki keramatly Käbede hemde Medine şäherindäki Muhammed Peýgamberiň mescidinde tagat ibadatlary, hajy ibadatlaryny berja etmekleri üçin şuýlamy Türkmenistanyň wekillerinden ibaret topary doganlyk Saudi Arabistany paşalygyna ziyaret eberdik. Munyň özi jemgyýetimiziň we döwletimiziň sağlaşykly üsýanyny tasdiklaýar. Mehriban watandaşlar, günnäwr hemde günbatar halklarynyň medeniýetleriniň adamzat ösüşine aýgatly täsir eden felsepewi mektepleriň döremeğini, dini qada kanundan dogruçylyk we päklik, bütewlik we insanperwerlik ýürürleriniň kemilleşmegine, ägurt uly goşan halkymyzyň maddi we ruhy gymmatlyklary biziň egsilmez genji hadinamyzdyr. Asırlardan asırlara, nesillerden nesillere geçirilip, biziň döwrümizde gelip ýeten bu miras halklary doganlaşdyrýar. Parahatçylyk we insanperwerligi dawaranýar. Şoň üçin pederlerimiziň ýürürlerini nusga denip mehriban halkymyzyň maksady ukunly, dürüjlükli we işçiň zähmetine, ykdysadyýetimiziň kuwatly mümkinçiliklerine daýanyp, ýurdumyzy ösüşleň ýoly bilen öň alyp barýar. Geňerimli maksatnamalymyzy durmuş ykdysady, jemgyýetçilik, syýasy özgörtmemizi üstünlikli amala aşyryp, garaşyl diýarmyzyň hemme taraplaryna sağlaşykly ösüşini, ilkinji nowatda mehriban halkymyzyň asuda, awadan we bolýan durmuşda ýaşamagyny üpçün edýär. Paýtagtymyzda Aşgabat şäherine, vilayet merkezlerine, etrapdyr owalymyzda täze senagat önümçilik kärhanalarynyň, medeni durmuş maksatly binalaryň, döwrewap ýaşaýyş şaýlarynyň gurulşyny dowam etdirip, ýa-da watanymyzyň beýik geljegi üçin täze ösüşleri badalga berýär. Yeten belent sepetlemizden, gazanan üstünlüklemizden, bagtyar zamanamızdan ruhlanyp, milli bähwitlemizden, şelekeme dünýä bileleşiginiň, bähwitleriniň ählimumy parahatçylygyň, howpsuzlygyň we awadançylygyň hatirasyna döwletliň we halklaryň arasyndaky gatnaşyklary täze mazmun bilen baýlaşdyrmak hemde putolandyrmak üçin giň mümkinçilikler döredýär. Çünkü bütün dünýäde parahatçylygyň we dostlugyň putolandyrylmagyny, medeniýetliň hemde halklaryň ýakynlaşmagyna, ýa-da watanymyzyň hasamy kuwatlanmagyna münasip goşant goşmak biziň her birimiz üçin uly mertebedir. Mehriban halkym, ýa-da watandaşlar, sizi mukaddes Qurban bayramy bilen ýene-de bir gezek tüýsürekden gutlaýan.
Bedu wady bilen ösüşlüğüne täze belentliklerine tarap önamly öňe barýany bir karar watanymyzyň ýer ýüzündäki adabyrynyň we şan şöhratynyň hasam belende almak üçin etjek ýagşy duga dileglenmedi. Gurbanlyk sadakalanmady, beýik hemde keremli bir baryň dergähine kabul bolsun. Size berkcan saglyk uzak ömür, bagyt hemde maşgalar başlygyny ardy edýän Türkmenistan prezidenti Serdar Berdimuhammedow. Ýa-da bolsa hormatly prezidentiň adyna Gurban bayram münasibetligini gutlawlar bilen tanyş edýäs. Ilkinji tanışdyrjy gutlawmyzda şeýle diýilýär. Onuň Ali Hidraty Türkmenistan prezidenti Jenap Serdar Berdimuhammedow, hormatly Serdar Gurbanoglowicz, Gazagystanyň halkynyň adynan hem de hut öz adymdan sizi we Türkmenistanyň halkyny mukaddes Gurban bayram bilen gutlaýan. Islam ümmet üçin beýik bayram, hoş niyetliň, anamyň hem de adalatlyň beren taglimler hökmüne musulmanyň ruhy hazinasyna aýratyny orny eýleýär. Goý rehimdarlyk hem de rızgal berekede alamatlanýan Gurban bayramy ýer ýüzüne nur çaýsyn. Hem de biziň halklarymyzyň raýdaşlygyny putulanyrsyň. Hormatly Serdar Gurbanoglowicz, size bagyt hem de jogapkary döwlet işiňizde mundan berägem üstünlikleri doganlyk türkmen halkyny bolsa, awadançylyk we rowaşlyk ardy edýän. Hormatlamak bilen Kasym Jomart Tokaýew, Gazagystan Respublikasynyň prezidenti. Bu toda şeýle diýilýär, onuň Ali Hidraty Türkmenistanyň prezidenti Jenap Serdar Berdimuhammedow, hormatly Serdar Gurbanoglowicz, size tutuş dünýäniň musulmanlar tarapyndan uly şatlyk bilen bellenýän, biziň ýurtlarymyzyň halklary üçin rehimdarlyk hem de hormat goýmagyň nyşany bolan Gurban bayramy münasibetli tüý sürekden gutlaýan we iň gowy arzulamy beýan edýän. Soňky ýyllarda Özbegistanyň hem de Türkmenistanyň arasynda ýoly goýulan dostluk we özara ynanşma gatnaşyklarynyň tagallalamynyň netijesinde geljekde hem ösdüriljekdigine ananýan. Siziň biziň ýurdumyzda öňde boljak döwlet saparyňyň we meýilleşdirilen netijeli gepleşikler iki goňşy hem de wagtyň synagynyň geçen doganlyk ýurtlaryň arasynda strategik hyzmatdaşlygyň mundan berägem putulanylmagy, umumy ösüşi we dostlukly halklamyzyň awadançylygynyň hasamy ýokurulmagyna ýardam eder. Beýik Allah Taalanyň biziň kalplamyzy rehimdarlyk we hoşniyetlik bilen nurlanýan şu bayramçylyk günlerinde siziň Ali Hidratyňyzda berkcan saglyk, awadançylyk hem de jogapkärli döwlet işiňizde uly üstünlikleri dostlukly türkmen halkyna bolsa, rowaşlyk we awadançylyk ardy edýän. Hormatlamak bilen Şawkat Mirziýoýew, Özbegistan Respublikasynyň prezidenti. Bu toda şeýle sözler bar. Onuň Ali Hidraty Türkmenistanyň prezidenti Jenap Serdar Berdimuhammedow, hormatly Serdar Gurbanoglowicz, size hem de Türkmenistanyň ähli dostlukly halkyna nurana Gurban bayramy münasibetli tüý sürekden gutlawlamy we iň gowy arzulamy uly şatlyk bilen beýan edýän. Dünýäniň ähli musulmanlary üçin bu nurana bayram gadymy döwürlerden bäri insan perwerligiň beren taglimlaryny alamatlandyrmak bilen bizi hemişe hemme taraplaryň ösüşi, ýurtlarymyzyň arasynda dostluk hem de özara bähitli hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň geňeldilmegine we putulanylmagyna çagyrýar. Bilelikdäki tagallalar netijesinde bu ýolda geljekde hem täze sepkitlere ýetjekdigimizde hem de halklarymyzyň düýüpli bähitlerine laýyklykda täjek türkmen strategik hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny hasam berent derece götürjekdigimizde ananýan. Şu ýakymly mümkinçilikden peýdalanyp, size berkcan saglyk, awadançylyk hem de jogapkärli döwlet işiňizde uly üstünlikleri Türkmenistanyň doganlyk halkyna bolsa, parahatçylyk mundan belägem ösüş we rowaşlyk ardy edýän. Emomali Rahman, Täjikistan Respublikasynyň prezidenti. Bu toda şeýle diýilýär, onuň Ali Hidraty Türkmenistanyň prezidenti Jenap Serdar Berdimuhammedow, hormatly Serdar Gurbanoglowicz, sizi Kyrgyzstanyň halkynyň adyndan hem de hut öz adymdan mukaddes Gurban bayramy bilen tüý sürekden gutlaýan. Bu nurany bayram sabar takatlygy hem de ahlak päkizligi alamatlandyryp, İslamyň asylly taglimlaryny özünde jemleýär. Rehimdarlygy, adalatlygy hem de päk ýürekliligi çagyrýar. Adamzady özara kömek bermäge hem de duýgudaşyga ruhlandyrýar.
Bilelikdäki tagallalamyzy arkaly Qırgızstan bilen Türkmenistanyň arasynda köp asyrlyk dostluk hemde hoş niyetli goňşuçuluk ýüreglerine esaslanýan strategik hyzmatdaşlygyň geljekde hem biziň halklarymyzyň bähfidine ukunly ösdüriljekdigine berk inanýan. Hormatly Serdar Gurbanoğluýewiç, size berkjan saglyk döwlet işiňizde uly üstünlikleri Türkmenistanyň dogunlyk halkyna bolsa parahatçylyk we awadançylyk ardy edýän. Hormatly muklyny Sadyr Japarow, Qırgız Respublikasynyň prezidenti. Bu toda şeýle sözler bar. Onuň Ali Hazreti Türkmenistanyň prezidenti Jenap Serdar Berdimuhammedow Mukaddes Qurban bayramyna münasibetli siziň Ali Hazretiňizde tüý sürekden gutluglarmy we iň gowy arzuwlamy beýan etmek meni uly kanagatlanma duýgusyny oýarýar. Gudraty güýçli Allah Taala'dan size berkjan saglyk we bagat tutuş musulman ymmatyna bolsa ösüş hemde awadançylyk dilek edýän. Size tüý sürekden hormat goýanygy mardaky anandarmalarmy kabul ediň. Muhammed bin Zayed Al Nahyan, Birleşen Arap Emirliklerining prezidenti. Bu toda şeýle onuň Ali Hazreti Türkmenistanyň prezidenti Jenap Serdar Berdimuhammedow Palestina döwletiniň halkynyň adynan hemde hut öz adymdan siziň Ali Hazretiňizde Türkmenistanyň hökümetine hemde ähli dogunlyk türkmen halkyna Qurban bayramyna münasibetli tüý sürekden gutluglarmy uly şatlyk bilen beýan edýän. Beýik bir bardan siziň Ali Hazretiňizde berkjan saglyk we bagat türkmen halkyna hemde dünýäniň ähli halklaryna bolsa awadançylyk we ösüş ardy edýän. Size tüý sürekden dostluk we hormat goýmak bardaky anandarmalarmy kabul ediň. Mahmud Abbas, Palestina döwletiniň prezidenti. Bu toda şeýle sözler bar. Onuň Ali Hazreti Türkmenistanyň prezidenti Jenap Serdar Berdimuhammedow siziň Ali Hazretiňizde hemde Türkmenistanyň halkyna Mukaddes Qurban bayramyna münasibetli gutluglarmy we iň gowy arzuwlamy uly şatlyk bilen ýollaýan. Bu beýik bayramda gudraty güýçli Allah Taala'dan siziň Ali Hazretiňizde berkjan saglyk we bagat türkmen halkyna bolsa mundan belägem ösüş hemde awadançylyk dilek edýän. Size tüý sürekden hormat goýanygy mardaky anandarmalarmy kabul ediň. Hamad bin Isa Al-Khalifa, Bahreýniň padşahsy. Bu toda şeýle onuň Ali Hazreti Türkmenistanyň prezidenti Jenap Serdar Berdimuhammedow Owganystanyň halkynyň we hökümetiniň adyndan siziň Ali Hazretiňizde dostlukly we dogunlyk türkmen halkyna Mukaddes Qurban bayramyna münasibetli tüý sürekden gutluglarmy beýan edýän. Qurban bayramy dünýäniň ähli musulmanlarynyň agdybirligini hemde jewsligini alamatlandyrýar. Bu beýik bayramyň hormatyna olar hajy pardyny amala aşyrýarlar. Mätäşlik çekýänlere gollaw berýärler. Beýik bir bardan ähli musulmanlaryň dilekleriniň we qurbanlyklarynyň kabul bolmagyny, olary awadançylyk geçirmegini dilek edýän. Siziň Ali Hazretiňizde berkjan saglyk we üstünlikleri Türkmenistanyň dostlukly hemde dogunlyk halkyna bolsa bagat we awadançylyk ardy edýän. Alhaç Molla Muhammed Hasan Ahund, Owganystanyň hökümetiniň başlygy. Türkmenistanyň müftisi ýurdumyzyň ähli dinarlarynyň adynan hormatly prezidenti Serdar Berdimuhammedow hoş niýetliň we ruhy päkligiň seneti bolan Mukaddes Qurban bayramyna münasibetli gutlug berdi. Onu arkadagy Serdarmyzyň berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüne bedew wady bilen ösüşleň täze belentliklerine tarap önemli öňe barýan garaşdydy. Hemişelik beýtarap Türkmenistanyň güllä ösmegi urny alyp barýan tutumly işleriniň elmydama rowaj almagy dilek edilýär. Döwürleň we nesilläň ara baglanşygyny üçentip gelýän Qurban bayramynyň many mazmunyny nesillerden nesillere geçirilip gelen ruhy gymmatlyklary, milli ananç ygtykatlar jemlenýär. Türkmen halky bu mukaddes bayrama watansöýçülügiň duýgusyny, dörejiligini, zähmet joşgyny siňdirip, bu sene aýratyn gadyr goýýar. Gahrman arkadamy tarapyndan ýarandylan berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüniň halkyň arkadagy zamanasyna bu mukaddes bayramçylygyň şanyna güneşi diýarmyzyň ähli günjegini merdany ata-babalarymyzdan gelýän we häzirki döwrüň ruhy bilen sadaşlyk utgaşýan asyrly däplemede dawranýar. Her bir maşgalada bereketli saçaklar giyinden ýadyryp bayramçylyk tagamlary, dürli nadyn ygmatlar taýýarlanýar. Şunu goňşy gatnaşyklary rowaşlanýar diýip gutlugda belenilýär.
Şöyle hem kutluğdu, hürmetli arkadağlı Hacı Serdarmadan. Parasatlı yol başlığında beyik insan pergörü yürürülün, medeni ruhu kımmetliklığın ösürülüyenigi. Bunun üçün bolsa halkımdan, hürmetli prezident bada olan alkışlarının çeksizliği vardı aydılıya. Häzirki döwürde mehriban halkymyzyň iň ýokary halkary ölçegine laýyk gelýän şertlarda bagtyar we awadan durmuşda ýaşamanyň, garaşly watanymyzyň güllep ösmeginiň, dünýäniň ösen ýurtlarynyň birine öwrülmeginiň hatyrasyna giň gyrymly maksatnamalar, durmuş ykdysady, jemgyýetçilik syýasy özgertmeleri üstünlikli amala aşyrylýar. Bu bolsa beýik tutumlaryň rowaşlyklary beslenmeli şertlendirýär. Şunun bilen baglykda mukaddes Gurban bayramı münasibetli hurmatly prezident da dinarlyň adyndan iwerilen gutlu arkadagly Hacı Serdarmadan janynyň sag, başynyň dik, ömrüniň uzak, mertebesiniň belent bolma baradaky ýagşy dilekler bilen jemlenýär. Türkmenistan prezidenti Serdar Berdimuhammedowyň adyna Gurban bayramı münasibetli köp sanly gutlu hatlar we telegramlar gelip goşýar. Gutlu hatlaryny beý nurany bayramyň gadymy döwürlerden bäri türkmen halkyna mahsus insan perwerligi, hoş niýetligi, ruhy taýdany pekligi alamatlanýandygyny salýar. Hatlar hemde telegramlar iwrenler döwlet başlary bu bayram bilen tüýsürekden gutlap, berk jan saglyk, uzak ömür, watanymyzyň güllep ösmeginiň türkmen halkynyň bagtyarlygyny hemde awadançylygynyň behidini alyp barýan işlerine uly üstünlikleri ardy edýärler. Arkadagly Hacı Serdarmyzy Gurban bayramı bilen Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk masalarynyň başlygy Gurban Guly Berdimuhammedow hemde Milli Geňeşiň mejlisiniň başlygy Mehmedow gutladylar. Döwlet başlygynda Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatçylary Abdurrahmanow, Attaýew, Mehmedow, Meredow, Gellimradow, Pürçekow, Amannepesow, Ýazmyradow şerehem Ministrler Kabinetiniň ýanyky Ulaw we Kommunikasiýalar Agentligining baş direktory Çakyýew tüýsürekden gutlawlaryny iwerdiler. Hurmatly prezident bada Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň prezidentiniň diwanynyň jogapkary işgärleri iň gowy arzuwlaryny iwerdiler. Döwlet başlygynda ýurdumyzyň ýaşaýjylarynyň adyndan Ahal welaýatynyň häkimi Gurbanow, Balkyn welaýatynyň häkimi Ataxaliýew, Daşowut welaýatynyň häkimi Nazarmuradow, Lewap welaýatynyň häkimi Amanyýeliýew, Mary welaýatynyň häkimi Anaberdiýew, Aşgabat şäheriniň häkimi Gannymow gutladylar. Hurmatly prezident bada ýurdumyzyň harby we hukuk goraýjy idaralarynyň ýolbaşçylary tüýsürekden gutlawlaryny iwerdiler. Döwlet başlygynda Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň saýrowlary we salat arşyklary geçirmek boýunça Merkel toparyň başlygy, Demokratik Partiýanyň başlygy, Senagatçylar we Telekeçler Partiýasynyň Merkezi Geňeşiniň başlygy, Agrar Partiýanyň Merkezi Geňeşiniň başlygy, Kärdeşler arkalaşyklarynyň Milli Merkeziniň başlygy, Zenanlar Birleşiginiň Merkezi Geňeşiniň başlygy, Mawtumuradyň naky ýaşar uramasynyň Merkezi Geňeşiniň başlygy, Dünýä türkmenleriniň insan perwer birleşiginiň prezidentiniň ornbasary, Gurban Guly Berdimuhammedow adynaky howanarlygy metäş çağlara himayet bermek boýunça Haýyr Sahawat ganatynyň ýerine ýetiriş direktory, Parahatçylyk ganatynyň müdiriýetiniň başlygy we beýlekler gutlawlaryny iwerdiler. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň halkynyň we hökümetiniň adyndan şeýle hem hut öz adyndan Ýaponiýanyň imperatory Naruhito we Ýaponiýanyň premier ministri Fumio Kishida, Ýaponiýanyň uzalky premier ministri Shinzo Abe'niň paýgaly ýagdaýda beýwagt aradan çykma zerarly çuňur gynanjyny beýan etdi. Shinzo Abe görnükli siýasatçy we döwlet işgär bolup, Ýaponiýanyň hemde onuň halkynyň awadan we bagtyar durmuşda ýaşama uruny ägert uly işler bitirdi. Hemde oly türkmen halkynyň hakyky dosty bolmak bilen türkmen Ýapon gatnaşyklarynyň ösürmegine we berkedilmegine uly goşant goşdy diýip döwlet başçylygynda Shinzo Abe'niň ýagty ýadygarlygynyň häzirki we geljekki nesilläň kalbyna baky galjakdygyny anam bildirdi. Türkmenistanyň prezidenti şu agyr pursatda merhumyň dogany garnaşlaryna we ýakynlaryna şeýle hem Ýaponiýanyň ähli dostlukly halkyna ýürekden duýgudaşlyk we medet berje sözlerini beýan etdi.
Türkmenistan'ın Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow, Yaponiýanyň imperatory Naruhito, Yaponiýanyň premier ministri Fumio Kishida hemde Yaponiýanyň parlamentiniň wekiller palatasynyň başlygy Hiroyuki Hosoda, Yaponiýanyň udalky premier ministri Shinzo Abe'niň pajygaly ýagdaýda beýwagt aradan çykmak derali şuňary gynanjyny beýan etdi. Shinzo Abe görnekli siýasatçy we döwlet işgäri bolmak bilen Yaponiýanyň anamly öňe gitmegine, şolar wagtyň özünde de dünýä ýurtlary, şol sany Türkmenistan bilen oňyn hemde dostlukly gatnaşyklaryň ösürmegine uly goşant goşdy diýip Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygyna täp Shinzo Abe'niň ýagty ýadygarynyň biziň halkymyzyň hakydasyndan müdümlik garjakdygyny beledi. Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow şu agyr pursatda merhumyň ejesi Yoka Abe, onuň maşgalasy Akiya Abe, dogany garnaşlaryna we ýakynlaryna, şerekeme Yaponiýanyň ähli dostlukly halkyna ýürekden duýgudaşlyk we medet berje sözlerini beýan etdi. Watan habarlary ýapaşymyzy dowam edýäs. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe hormatly prezident bilen owy hojalyk pudugyna münasirýan düýpli özgertleri, tutuş ömürlerini hemem ykballaryny, türkmeniň bereketli topragyna gaýym baglan daýhandary edýän aýdygarly himayet gollawlary, güneşli diýarmyzyň baş baýlyklarynyň biri bolan paýtaň öňürüşiniň ýyl saýyny artmagyna uly ýardymyny berýär. Ahal ulaýatynyň paýtaç kärenişleri şuňlary gowaçlary ýygyp etmek işlerini talaba laýyk toplumlaryň alyp barýarlar. Bu aýdyranlar bolsa Ahal ulaýatynyň paýtaçy bagdaýhanlarynyň gowaçlary ekin meýdanlaryna häzirki wagtda çekýän gujur gaýraty ýoluna ruhy beren zähmetleriniň hem aýdym görnýär. Halkyň arkadaly zamanasy ýylynda Ahal vilayatynyň edermen hasyl usatlary gowaça ekşi geçirilen meýdanlarda gowaçaň bol hem bereketli hasylyny kemale getirmek üçin joşguny zähmet çekerler. Vilayatyň kärençi daýhanlarynyň ekin meýdanlaryna çekýän ıhlatly hem tutan ýerli zähmetleriniň kemsiz ýerine düşýänini bolsa, häzirki wagtda Tomson tyllaýy nuruny bol hasyl toplaýan, tebigaty öz bolşy gözellik berýän, aňyrtyna bertine göz ýetmez gowaçaly meýdanlar synlanyňda da kemsiz göz ýetirmek bolýar. Özleriniň ıhlatly zähmetleriniň geljekki bol hasylyň kepilligine oňat göz ýetirgen vilayatyň babadaýhanlary şu günleri gowaçalary ýygyp etmek işlerini toplumlaryň alyp barýarlar. Şonuň netijesinde häzirki wagtda vilayatyň ekin meýdanlaryna gowaçalary hatar ara bejergi işleri guramaçylykly hem ýokary hil derejesine geçirilýär. Gowaçalary hatar ara bejergi işlerini ara tehnikanyň talabyna laýyklykda alyp barmakda kuwatly hem kämil köp ogurly bejergi traktorlarynyň şeýlede 8 hatar köp ogurly kultivatorlaryň her biriniň bökdönçsiz işledilmegi ýoly goýuldy. Melim bolşýary hatar ara bejergetiniň ara tehnikanyň talaplaryna laýyk gurulmagynyň maksady topragyň ýumşadylmagyna, topragyň ızgaryny saklamagy uly ýardam edýär. Bu bolsa gowaçaň bol hasyl toplamagyna oňaýly täsir edýär. Häzirki wagtda vilayatda hatar ara bejergi bilen bir hatarda gowaçalary mineral dökünler bilen iýmitlendirmek hemde ösüş suwlaryny tutmak işleri utgoşuklanyp barlýar. Gowaçalary suw tutmak işleri daýhançylygyň gadymdan gelýän milli ýörelgelerine salgylanyp, ata-babalarymyz tarapyndan ulanýan şerwet görnüşini tuturmagy özüniň oňat netijesini berýär. Şu günler vilayatyň ekin meýdanlaryna gowaçalary ýygyp etmekde alınıp barylýan toplumlaryň işler paýtaçy daýhanlygyň berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe her bir güni ajaýyp zähmet üstünliklerine betlenip, edi diýarmyza şan berýän halkyň arkadaly zamanasy ýylyny ag altynyň bereketli bol hasylly ýylyny urma çekýän tutan ýerli zähmetleriniň kemsiz ýerine düşjekdigine bolan belent anamy puhtalanyrga. Hormatly alymlar, Nursoy ýurdumyň vilayatyny we paýtagtyň Aşgabatda 8-nji iýulda saat 20-den 9-njy iýulda saat 20-çe boljak howa bardy. Türkmenistanyň howa maglumaty gullugynyň berýän habary bilen tanışyryň. Balkan vilayatyna azkem bulutlar günordan teýlegi sekundda 9-4 metre ýetýän şemal utar. Howa ýejetine 23-28 gradus maýl, gündüzine 33-38 gradus ysy. Kenariýa etraplaryna 27-32 gradus maýl bolar.
Ahir ulayetini az burtuq var bu nordan teyli sekundu 9-14 metre etiyen şemal uthar. Hova gecetine 21-26 gradus maylı. Günnüdüne 32-37 gradus ısı bolor. Mari ulayetini açık hova varıp demirada kunnordan teyli sekundu 9-14 metre etiyen şemal uthar. Hova gecetine 19-24 gradus maylı. Günnüdüne 32-37 gradus ısı bolor. Liverpool ayetini açık hova varıp demirada kunnordan teyli sekundu 9-14 metre etiyen şemal uthar. Hova gecetine 19-24 gradus maylı. Günnüdüne 33-38 gradus ısı bolor. Daşuğur ayetine az burtuq varıp demirada kunnordan teyli sekundu 8-13 metre etiyen şemal uthar. Hova gecetine 18-23 gradus maylı. Günnüdüne 30-35 gradus maylı bolor. Paytahtın Aşgabatda açık hova varıp kunnordan teyli sekundu 9-11 metre etiyen şemal uthar. Hova gecetine 23-25 gradus maylı. Günnüdüne 35-37 gradus ısı bolor. Yurdumuz boyunça iyul ayının 9-na magnetik hadisasynyň gowşak täsirli bolmana başlaýar. Ýa-da watandaşlara tömüs pasyna howanyň derejesiniň ýokarlanyňyna nazar alyp, pasylaryň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi, günüň ýetişýüklüsinden goranmagy, şeýle-hem ýurdumyzda hereket edýän şahsy we jemgyýetçilik arasaçylyk tertipli berjay etmegine maslahat berýäs. Mehriban ýylaşlary, bulary berjay etseňiz, ýylyň islenik pasyna öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar şununla watan habarlary paşamyz jemleýäs. Berkarar döwletiň täze ýabynyň galkynçy döwründe ata watanymyza Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşýär. Ähli ösüşlerini ödenine bolsa halkyň bähidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag bolun, edi dileşerim.